Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Salam Nur hanım, salam Abdurrahman. Salam Galmurada. Salam vatandaşlar hemmeňize. Ana, eme hormatly yurtdaşlar, ene geçen sapar men size o Nahille oynan gaýwana sizi tanış etdim. Nur hanımyň ýanky göredijilige bilen. Ene bu aktoryň öýdüni ekrana getirmek başardy ýa haýyş edip getirdik. Oňam ýene bir sebebi bar. Bugün geçen sapar men size görkezipdim ya ayan edipdim. Birinji goşgular kitaby çykypdy. Indi dün öýlen geldini ikinji sanky ýa dowamy goşgular. İkinji kitap çykdy. Indi şoň üçin şuň Nur hanymy studiýa ýanynda çağırdyk. Özüni ilkinji nowatda tanış etdi nämeden? Edebiyat orundan, şygyryýat dünýäsinden. Nur hanım biz bilen ya oğul Nur hanım dolaydylarına biz bilen ýa 6 ýyl bäri egine berip Kurucu meclisimizde ýa Milli Halat Ediş Komitetimizde işläp gelýän aktiv den adamyň biri. Ýöne o siyasi tematikadan daşgary ene şygyryýat dünýäsine ene bir men öz bilşimi görşimi duyuşuma göre talantly adam gelip goşdy diýip hafa berýän. Onuň birinji ýerde geçen kiçiklygynda aýdy oturupdym, häzir ýalna oturupman, oturmaýyn, öýdi ýok. Ýene daýçak batlamyz bar. Şonçyn ama Nur hanım siz özüňizi dinleýijilere ýa watandaşlarymyza tanıştyrsaňyz, näde doguldygyňyz bar, elbetde terjime gal ýöne onu halkymyza dogry ýaýrana kitaplar onuň şonçy bilseler ýaşy aýdyp berin. Ýerlerden Türkmenistan haýsy owasynyň ýa etrabynyň ýa owasynyň öňüňde şuýolumuz bar edi. Zähmet ýolumuz bar edi. Sizler zadyňyzy aýdyp berersiňiz. Onda söz sizde Nurhan. Bäli. Salam, ýene bir sefer mehriban illeşler. Hawa ödüm maradaysam edebiyat gözün goty poeziýany gowurýadym çağlykdanam. Ondan ýöne bir ýazyjy bolaryn ýa bir şahyr bolaryn diýen pikirim ýokdy. Dogrusyny aýtsam onu ýazat kellämede gelen nokta kitap ýazaryn diýip ýöne ýazylýan goşgular, men ýazan goşgularymyň sany köpelip gidip barýar, gitdi. Onuň bulan köpsi gitýärdi. Onuň bir ýigderli goşgulary ýazyp toplap, olar ýaly pikirimde, hyýalymda bir maksadymam ýokdy. Ýazylan goşgulary toplap, ýygnap goýmak, soňundan bir kitap etmek, olar ýaldat kellämde ýokdy. Ýöne gyzyklanýardym, ýazýardym, taşlaýardym. Özüm marady ýaşlygym, marady aýtsam çağlygym, marady aýtsam özüm Mar vilayetinden Penni çöllerine çağlygym geçdi. Şu topraklarda doglan göbek ganyň daman ýerleri. Ondan soň biraz ulalymdan soň Mar şäherine göçüp geldik. Ondan soň o ýerde orta mektebi guturup Mardaky medisina училищесine Tolstoy köçedäki училищене guturdum. Ondan soň biraz işledim. Harvey gospitallerde işledim. Ondan soň bir saý sebäp bilen Amerika Birleşen Ştatlaryna göçüp geldim. Ondan soň bärde durmuş gurup şeýdip maşgalaly. Indi 20 ýyl bärde ýaşaýan. Poeziýa gedek gelenne aslında da poeziýa meni gyzyklandyrýardy. Goşgularyň her bir setirleri, olar manysy, awtor näme diýjek bolupdyr goşgularyň üstü bilen şular ýazatlary has çuňur üns berýärdim-de. Ondan şeýdi ben meni 6 ýyl bäri şu adalatsyzlyga garşy men belli bir zat
diýmeýin. Umumy adalatsızlyk diýen zat meni näme döredýär, näile aýsam bir bynjalyk döredýär. Şolary aýtmaly, dile getirmeli diýip düşünýän, olam dogry hasap edýän, onuň şoň üçin gönümel aýdy bilmedik zatlam ekrana her separ çykyp bilemok, gynansagam ýöne şol aňyrda içimden gelýän zatlary, adalatsızlygy, garşylykları men kagaz ýüzüne geçirip başladym. Neşe kitaplaryň içine başyna terjime haly, näme ben öz terjime halymda da ýazylanlar şu goşgu feterlerine geçirmek, öz içimdäki hyýalymy bolup geçýän harasatlary, adalatsızlyklary, döwletiň, ýurdun bir tarapynyň ýanky ikä bölünişini, bir tarapynyň has garyplaşmagy, bir tarapynyň hem has baýamagy, bu zatlar näde dogry zat diýip hasap edýän. Şoň üçin geçende bir goşgymda ýazanlaryň baýlary paýtagta garyby paýta diýip edil şol döwür bolup geçýärde. Häzir millet aglaba bölegi has garyp düşdi, garyplaşdy. Iýmäge çörek tapman ýörenmär, işsizlik, garypçylyk, gulçylyk, keselçilik, ýurdu taşlap başga ýurtlara gitmeklik. Kimi görseň türkmen bolsa başga ýurtlarda gezip ýörler-de, ýaşap başardygyndan 5 manat pul gazanjak bolup, ýurduna ugratjak bolup, bu zatlaryň hemmesi kösençlikler men içimde bir tüýsli daşa öwürlüp ýanky şu adalatsızlyga garşy men göreşmeli diýip düşünýän. Şol daşy öwürlen daşlaram içimdäki juglar, arzular, harasatlaryň hemmesi bary birigip kagaz ýüzüne geçýärde. Düşündirip bilenlerin, tamaýdan düşündirip bilenlerin. Ine şolar ýalyrak gysgaça aýtsam, öňkü şahyrlara seredeňde de, öňkü ýazyjylara seredeňde de, geçen asyrdaky, onuň öňkü asyrdaky klassik şahyrlara da seredeňde şolaram bolup geçýän daş döwründäki adalatsızlyklaryň hemmesini kagaza geçiripdirler. Men şolarda şolaň goşgyny, şol ýazatlary görýän. Her kimiň içki hasratyny görýän, okap bilýän. Onuň özüm hem her gün ekrana çykyp aýdyp bilemok-da. Wagtyň ýok, işleýän, maşgala. Onuň şonu kagaza geçirýän. Onuň şeýdibem birazjyk injal, ýani uspakoýç edýän. Kagaza geçiremde. Ne gysgaçyrak aýtsam, Almadagy watandaşlar şeýlerak. Sağ olun Nurhan. Eretin, indi bir täze görnüşde halkymyz bilen tanış edip oturýar. Bolup ketýän çykyşlaryny aýdaly sebäpleri söz üstü bilen gelýän bolsa indi bugünkü edýän çykyşlaryny halkymyzyň iňçe songaty bolan şahyrana ýürekden çykýan feterler bilen beýan edýär. Elbette ýazýan zadyň hemmesi şol aýtyp geçdim. Sözümiz bilen içki dünýäňyzy bozýan ýa içki dünýäňyzda harasat goparýan wakalar ýurdumyzda bolup duran ene adalatlylar ene şo sebäplere görä şu feterler çykýar. Ene şu aýdymyzdan goşulýan we gorlýan sebäp bana deňişlermäle esas bar. Men sizden biraz olarak öz döwründe 90-njy ýyllar, 80-nji ýyllar ahyrynda şol döwür naýbaşy şahyrlarymyzdan biri bolan şahyr Şeýrady Nurmurad bilen on mäşil döwürge gatnaşmak maňa niýet etdi. Ýurdun içinde däl, ýurdun daşyny başda gorsyýetde, soň Şweýçarda. Şolary ýaly insan men edebiýat dünýäsi men düşünýän bir geň zatda. İşläp berýän soňgatym bir tarapdan meni çetar howasy nädime ýöne. O bir şahyryýat dünýäsiniň aňyr başyna ýeten şahsiýetinde ýöne edebiýata çeperçiligi uly hormatym bar.
Inni şu taýta aýçak bolýan adam deňeşdirmekde ýüze çykýardy her bir zat. Men Atla Sultan görgüdüni özüm görüp ýatan şu adamda ýöne Şahir Şiralyň bir döwür bile işlesen adam şoň üçin Şiralyň sözlerinden bilýär. Atla Sultan Kekilwan nähil şahir bolundygyny nähil adalet üçin göreşenligini şol döwürde şol kyn döwürde kommunistlermen ýen döwürde karşı çykdy bolýan zatlara aýal gyýylan gelilen hak hukuklar üçin görüşdüm. Ondan soň aýdymlary bardy eser zamanynda. Tutulup dälhana salandan soň aýdymlaryny efirden aýyrdylar. Ene şol Atla Sultan görgüli diýenden men ona owuşum. Şonuň setirlerini, şonuň geçen ýoluny ýa şonuň halka aýan eden pikirlerini men senin goşulanyňda görýärmen. Geçen tapar geçdim, ýangytdym. Hakymda ene hakykatdan hem şol 80-nji ýyllardan bäri halkymyzyň agysyny aglayan ýeke zenan şahyr ýok. Zenan şahyr. Indi şu gün näse orta çykdyňyz ene şu iki kitapça goşulanyň bilen ýöne dowamy bar, jonu bilýär, ýazýanlardan eşitýär, way dursuňyz. Belki paýedizden prozada da bir zatlar ýazarsyňyz aýdypdyň bolmagy. Ýa-da seredin indi bolýan zaty. Men onurça bezek çykyş etdim şu 30 ýylyň dowamynda. Bizde hökümetin en eden ul ziýany hartymy nesillerine ara gatnaşygyny kesdiler. Şol sanyna aýdaly edebiýata berilenmek. Ýa şahiranyň ýugurlan ýürekler. Hemmezini arasan bozup bir-birini tanymady aletdiler. Ine şonuň üçin şu gün men olara şahiram diýmen, olara goşguçy diýe, goşguçylar hemmesi ol Niýazyň döwründe şol elindäki ýüzlerlerini aljak bolup sana başlary ýazardylar. Ol goşgunda şondan soň olar eşek-eşekden galsa gulawyny kes burnunum diýe Gurban bilen ogly ona bilen ondan geçirdiler. Ýa-da atata ýam 45-50 kitap ýazypdyr. Ýöne oglam ondan kemaljykka görýärsiň. Ýöne şol ýazylan zatlarda ýa şöhret dünýäsinde ýa edebiýatda bir ýüze tutan hiç bir zat ýok. Bu çorbasynyň şurrugy. O har ýar hiç zat ýok. Halkyň aňyna galjak pikiri ýok. Ideýa ýok. Ideýa bolmasa näde pikir döresin. Demek şol boşluk ene durdy. Yani umuman alınmada boşluk başlar. Men o dowra maýdan bolsam şol boşlugy diýerkäs ahyr şeýrany dolurýardy. Onu şol 2007-nji ýyla şelli ýazdy. Ondan soň oň ýazdan goşularyny men görýän maklusyny aýtsam bol. Şol Niýazlyň soň bolan goýaýdy ýa şol boş ýalmany. Adam ýadap bilýär, adamy başga sebäpler bolup bilýär. Men onu şolsany bilemez, o maňa aýdylmansaň ýöne. Şol 2007-nji ýyla şelli şo ýurduň içinde şo rejimiň garşysyna edebi dil bilen, duýdy dil bilen, halkyň sözü bilen şu tragediýany beýan eden iki şahyryň birine Şahir Şiraly Nurmuradow beýle kisem bappa gökleme. On bappa göklen ditmeme o harpana aýdýar. On eresine Türkmenistanyň 92-nji 93-nji ýyly maşyna tatdyryp öldürdiler Niýaz. Ine şular ýa şahirler ortadan gitdi bolu ine Maktumulin ol ýa-ni edebiýat meýdany boş galdy diýip şo derejä geldi. O şuň kun men şahir, men ýazyjy, men beýleki diýen hemmesi boş pus. O taýda halkyň derdi agdalanar. O taýda halkyň ıljadylan ýeri ýa gelecekki betbaçylykly durmuşyny açyp görkezmek ne jurnalisti, ne ýazyjy, ne de şahir. Şonuň üçin Nurhan ýüzüňiz diýip aýtdyrymdan bolşeýalyk kabul edip siziň ýazýan goşgularyňyz bir topar adama men onu sanmaýdy oturmaýan bir topar diýdim köpçüligi mahsus ýa gerek pikirler ýa köpçülikde bir adamyň insan kalbyny biýmada edip oturan içki duýgulary ýa pikirler söz dile getirýär. Şondan adamlar ýa-ni çöken göwüni seýiklenýär, birak aýagy galýar, soň pikirlenip başlaýar.
Siz şu kerwan maşy bolup dursunuz şuň kun. Men muňa önsber gotdy. Mesela şu bir kille ýadan goşgulamyz, ana bir näsetini ýigitlerimiz ol emeli aňy söylenmi? O sada geçip aýdymy durmaýdy otyrlar. Elbetde halk olar dinleýär. Çünki inni goşgaýdýan emme diýýär ýigitlermeden denarlamada gün kömelik gal köpelip barýar. Ya eski pikirni adamlar ýüze çykaryp başlady goşgymyz bilen. Goşgyn ýemesi aýdyn güýjü nämede? Güýjü şol ýürekden ýürege barýar. Goşgy bilen adam allap bolanokda, söz bilen allap bolýar. O dakla dokazanyň o geçip gitdi. Ýene bir zat emma goşgy o kan adamyň hem kalbyna tiňber hem gulagyna hem aňyna galmaly. O taýda Allah başlady hiç kiminin ne. Şonçy şuň kun şol içki dünýäsyny beýan edip goşgy diýen ýurtdaşlaryň gatykän, hani kimse türkçe çykyp, kimse ortaýetde galyp, kimse çağasyny darylap, bir ýerde çağadan atasyny darylap. Ene şol sizin döredijiligiňiziň dowamaty ýa ýyly orturda. Sen şu kerwanyň başyny çekdiň. O büýük gözükläpde men görüp duran zatlamaydy. Enne ýeri geldi şu taýda şu kitaby hemme olu sindire rahmetiniz var. Ne halk bunu görürüm, okarım, özüne gerek neticeni çıkarırım. Yani şuň kun, göni aragatmasyk bolmasyň biz ýurdun içine ýetirip ýa çıkaryp bilemde isledimçe. Olam bolur elbetde o arada görünüp, uzakda goýman bary. Yani şuň kun, özüne after hukmyny ştaýda otursaňyz, inni bolýa maňa bildirilen o esiler hem hormat şu kitapsan ya kitaplan goşgulan redaktor edip maňanyny sagolum on halkyň nädiýär meni bu köşeden gelen adamdan edebiýata bilmeýändir bilip goýdum men o dünýä guramasy var ýazyjylyň o hem klub diýerde olaň ýemesi baş ofisi ýemede Londonda ýerleşen men şol hormatly agzasy 1993-nji ýylda hormatly agza bolmak ol taýda aýlykly güllükli zatlarla şol sen ýazan zatlaryny sen edip oturan işlerine goýulýan hormat. Ene nesip bolsa sizem o taýlary ködürýär, olary okar görüp ingliz dilini belki terjime ediler, rus dilini. Bunu wagt görkezler ýöne şuň kun bar. Endi men şuna aýtjak bolýan dedim, men şu taýda o redaktor ýöne şu ähli işi boýuna taýýarlar. İldeşimiz var ya, yurttaşımız. Onun adı ene Baba Murat Usmanov. Olan bar bir yerlerde ene sonra vakti edenler halkımız örürüm, tanışarım, yani hazırlıkçı bir ol adamı halka ayan etmekten çekiniyat sebep Nurhan'ım ikimiz ol, emede birimiz Avrupa'da, beylekimiz Amerika'da. Baba Murat gör vak Orsiyetten, Ukrayna'dan, Türk'ten, o devletlerde de adaletim yok, kanunum işlerine. Son için yöne şol ýigidimiziň bitiren işine seredin nähil edip şol suratlandyrypdyrlar görnýärmi? Yani birincide görkezdim. Ana ikinji kitapdy. Näşe taýda ýurtdaşlar ene möjüň suraty başlaýdy. Ana olam mene şol pikirini aýdýar şol taýda ene möjüň bilen ýa obrazy bilen ýadan zady Nurhanymyň ejidin depesine taýyp döwme yol vermen. Aç ölsem de göt ýalap diýde çöküp ýalbarma. Ene möjüň diýen sözi ene Nurhanymyň sözleri bilen kitaba geçdi. Şunu bolşy ýaly, görşy ýaly ene halkymyza obrazyny ýetirene mene sağ bolsun ene Baba Murat Usmanov bilen ýurtdaşymyz. Ene birinji kitabymda aklym bir kısadan geçen çapar özüme aýdyp berdim Nurhan. Yani ikinji kitapda bir ýazan goşgyny men ünsümi özüne çekdi. Ol näme? Emede kızlar batda diýjek. Yani başla Türkmenistan adyny bir şeýle bir mülakatly bir şeýle ýumşak häsiýetli, güler ýüzli bir başy ýigit bar. Ady Pelwan, familiýasy Halmurad.
Men onu uzaktan merdinlek gelýärdi bu taýda. Men oň sebäbini soňraýdan häzir size berjek bolýan sözi. Ine şol ýigide başlap bir goşup Indi halkymyza kitap ýetýänçe, ýa-da taýak gelýänçe ýumrup ýetir. Haçan boldy bu waka? Nirde boldy? Näde goşup tutunuz? Näme niýet bilen bu? Nähili siz duygu alyrdy? Şol aýdym ýa aýdymçy özüňi tarkaýtyp berseňiz näde diňläýär. Böyle. Başçısını. Nebede şu insan öz ýurdundan başga ýurda göçüp gitse, emigrant bolup ýa bolmasa neme iş bilen, okuw bilen, başga ýollar bilen umumy emigrant bolup gidenni hemişe oň kalbyny, şol adamyň kalbyny öz ýurdy, ata watany, ene topragy, oynan giden, işlen hemme ýerleri gödöňünde durýar. Edil kinolen taýýar geçip durýar gödöňünden. Tä ýaşlygyndan başlap, çağalygyndan başlap soňky gününe çenni şo ýurtdan çykyp gaýdan gününe çenni. Onuň mene de şolar ýaly oňa nostalgiýa diýilýär. Onuň ol hemmelerde de bolýandyr diýip pikir edýän. Şolar ýaly ýagdaýda öz ýurduňdan bir şahyr gelse, konsert bilen ýa artistler gelse, ýa folklor çykyş etmäge gelenler bolsun, ýa bolmasa aýdymçy bolsun, tansçylar bolsun, şolaryň hemmesini höwes bilen gidýän ýurduň aňyry başam bolsa şonu sen gidýän de görmäge gelen adamlar bilen hiç bolmanda bir salamlaşaýyn zady diýip görüşmäge gidýän. Onuň 2009-njy ýylda Pelwan Halmuradov gelýär diýip eşitdik. Onuň umumy Amerika beýlik ştatlaryna da aýlanmaga gelenler, belki gedelençe gelenler, turist bolup gelenler ýöne New York'a gelenne konsert berýär, 1 sagatlyk diýdiler. Onuň gelin diýdiler, onuň menem soradym haýsy konsert zaly, bahasy näçe, biledi näçe, şolar ýalda sorag berdim. Olaram aýtdy, Muht diýdi. Men öz gulaklarıma inanmadym. Hiç kim Muhtuna konsert beren okda. Hiç ýerde. Onuň neme diýdi, restoranda bolýar diýdiler. Ýöne restoranyň üstü, näme stollaryň üstü boş durmady ýaly bir ony miwe aňyr bäri içki ýanky suw ýa sok eýlebeýle bir sok zat goýuljak şol miweler bilen onuň şolaryň pulunu töleseňiz bolýar restoranyň nemesine iýesine diýip şey diýdiler-de. Onuň olam bir masy zat ýöne bir $20-30 bolmaly bahasy şol stoluň üstündäki miweleň zadyň bahasy. Onuň şonu men geň alym. Şonça ýurt söküp gelip adam Muhtuna konsert berip gitdi-de, olin şol adamyň öňüne, şol artistiň öňüne men bir tüsli başyma egdim-de. Şol Muht diýenden soň bir hili ýanky bir simpatiýa döredi-de. Adamlar umumy aýdanda 5 manat diýip ylgap ýörýärler. Ýa şol adam däl eken, şoň içki duýgusy, şoň häsiýeti büsbütün başga ekeni. Pul üçin ylgaýan adam däl ekeni. Geldi Muhtuna konsert berip gitdi 2 sagatlap. Ona men Muhtuna diýip şo gelýär diýip aýdylan gününe men 1 sagatyň içinden, şo gysga wagtyň içinden, ýarym sagatyň içinden bir goşgu düzdüm oňa. Şol Muhtuna edil Muhtuna däl. Muht bolan şünem däl. Ýöne prosto menne kini Muhtuna hiç bir bagşy konsert bermedi Türkmenistanda. Berenem bolsa men habarym ýok. Berenlerlerim belki prezidentiň doglan gününe dadyna Muhtuna nime denirler. Ýöne umumy aýtjak bolýanna men şo haýran galyrdy. Onuň men oğlum bu bagşynyň aýdyş stilini halaýadym. Gitarada aýdýardy. Birinji aýdyp çykanyna gitarada aýdyp çykypdy. Ýöne ola men tananok, menem onu tanamok. Berimiz bir döwrüň çağalary. Ol menen has kiçik bolmaly ýaşy.
Onun buna koşup geldim. Bir yarım saatin içinde onun gittim New York'a bardım. Doğrudan konsert berdi 2 saatlap. Ona men bunu goşgyny goşulacak boldum. Onun özüne tanamok ýöne kameraçylar nemeler bar ekeni, diktorlar, zatlar, mikrofonu alıp barjylar. Ben bulara tutdurdum da neme goşgyny şuň gaýrat edip diýdim, beriň şu bagşy oglana diýdim. Haýyş etdim, on ýok diýdi, otur. Neme diýdi, sana söz verirler boýun özüň okap ber diýdi öňe çykyp. Ondan benim ay bolýar geçip oturdum, ona söz berdiler, onu çykyp okap berdim. Şoşgyny. Ine waka şeýlerek bolup oturdy. Ýöne hormatym gaty. Ola men tananok, menem onu tanamok ýöne men şonuň sungatyny ullakan bir syýlagym ma, hormatym ma. Şolanyň aýdyş stili, gitarada aýdyşy. Men estradaky aýdanlar diýemokda, başda gitarada başlandyň, şo gitaradaky aýdymlaryny halaýadym. Kön aýdymlar aýdýady ol. Şolar ýaly olan wagtda. Sağ olun. Ene yurttaşlar sizden mene dinläp otursaňyz, Nurhanymyň o nädip o New York'ta bizim halkymyzyň syýlaýan, hormatlaýan başçysy Perwan Halmuratyň gelişini we halka şu taýky Türkmenistanyň gelen yurttaşlaryna ene sowa Türkmenler çykyş edenini aýdyp berdi. Indi Nurhan munça boluny görä şol goşyň okap berseňiz soň menem Perwan marada aýtjak sözler bar. Benim ilkinci gelek oğlunun adım kan isteyen. Oğlun ne vaydı menin kan biraz kişi bilemek. On kakatı men arkadaşım mı geldi on sonra belki on kakatı öyle beni yaştaştım. Son vakti elinde biles dedim. Anonnu yor ama ursat bolsa bir şun okap berseniz sizin kayış. Näme ýazdyrmy şo taýda? Näme kişide sonra dorayanırda oğul Nurhanym näme ýazdyk. Ya kitap ente halka barana goşy ýerde çap bolany. Diňe men elimde häzirlikçi. Doğru. Bolýar, okap berin onu. Hani? Ilki gezek owazyny dinleyip bir ýygytyar maýyl boldum hiňlenip. Elmi dama gulumda ýanglanyp ýaşamaga ýardam berdi gitaryň. Aýlar geçdi, ýyllar geçdi, görmedim. Asla senin kimdigiňi bilmedim. Gaýta aýdymlaryňy dinledim. Gelejege höwes berdi gitaryň. Sayra görkez ýyle talantyň. Bu ýaş için gör neçe saat çalansyň. Köňüllerde söýgü baryny gazandyň. Umyt berdi gitaryň. Bu neňsi jan alyjy owazdyr. Dinleseň jennetdir, bahardyr, ýazdyr. Peridatlar sen daşyňda perwazdyr. Kanat berdi gitaryň. Unutma sen hemme ýerde tanalýan. Özüňi ýurtda iň arzuly saýlýan. İl içinde çyn ýürekden söýleýän göwnleri kyjyw berdi gitaryň. Şol beş kuplet. Berekeler sağ olun. Ene yurttaşlar ne edip dinläp otur belki şu gepleşigi Perwanyň ödüne de ýetirersiniz, boy görsin, bilsin. O ýatlanýanyň ýaşylyk ýerde galmady, ýerde ýatmady. Hatta babalarymyzyň sözü bardyr. Şo ýer taýda gawat geldi ortaň. Indi menem bir beş söz goşaýyn, aýdylanyň üstüne. Menem Perwan Halmuraty görän adam deldi. Aýdymyny ifadyny dinledim. O ýa-da kasetede ýazylypdy. Ondan soň gitara diýilen zady balkanlar höwes bilen dinleýär. Men näme-de görýär? Şol emede Balkan oblasty ýa Ozerbaýjan Krasnoyarsk oblasty esasan şol ýa-ni garşyk milletlerden bar. O taýda diňe türkmenler, o taýda Orta Ukraina, Kazaklar, Doğrulamadan Vatikan, adyna milletin bar, Ermeni, Azerbaycan. Ondan o şu taýda esasan
Yani Krasnovod'da türme var, şeyden bir yerde var. Oradan sol yankı bir Türkmen yemesi var. Ödünün bir yörüce leksikası diye değil mi ya? O görüyen sahabeleri var. Onun da gitarada oynap aydırdılar. Toylarda da bizimki hal şu bizimki diyenen şu mal mesela senin onu öden yurdunu var marada esasen sol öden yanına vat on kakatı yaşlı real bu iyiliği tutanı dinastiye başlar var da kanadanlar. Bizde Balkan'da o zatlar kendi. Çünkü şu damana yolundan aydiyan başıya tutar salyan olmasa esasında da şol garmon dep ya da gitar. Toylarda da klarnet ne şey tup savulurdu. 60-njy, 70-njy, hatta 80-njy ýyllaryň toylary. Men ýaşap gaýdan hem toprağım şol için bilýär. Şonça şol ýemede Balkanna ýanky bir pelwanyň gaty uly hormaty wesile. Her bir toyda ya oturşupda ya geçip baryan jügüliň içinde de sesi ýangyp durur. Ýöne men kalbymy aýdy togunurum on aýdymy ýa-da öýdi. Owan sanly şular ýaly bir tragediýa bolýar. Bir oglan uruşa gidýär şota. Onuň şu taýda berdi o wagtyny söýşem gyýdy hat ýa-da ýok men sana garaşykka sen maňa münasipdäl ýa men başga birine çypçyk şular ýaly ýazypdyr. O görgülen o karawula barany özüne atyp öldürýär. Ine şu tragediýany ine suratlandyran ýerine ine ana pelwan. Men şonu Abdurrahmanyň haýyş edýär, bu halkymyň görsün şunu. 22.400 ýylda şu Owganystanyň golluga edip gelene. 338 wepat bolany hem 770 ýaraly bolup gelen ýigidimede dogan bolup, eni bolup, agy bolup, arka duran, ene baçalarymyzda 3 tane var, biri ene şu pelwan. Beýlekilerine maýdaýyn delegelli ol sany tüýdükçimiz bardy. Bilmedim Nurhan. Ol marly ýigitler bolmaly. Ady Anna Gurban bilen beýlekin adyny hem ýadyma salyp boly. Anna Gurban bilen berden ýaşy küçüjek garga tüýdük. Şolar Owganystanyň wepat bolanlary şu garga tüýdükde ene bir gamynsa düzüp berdiler. Onu biz bir kiyerde öz giyimimiz edibim ullanyp götürşüklemizde ýygnaklamyzda. Soň men çykyp gaýdamdan soň ýetip gitdi. Eger olar bar bolsa şu mahal, şol sazlar bar bolsa on gaýrat edip bize uğraşsynlar, bizim öýümizde müzeýalyk bolup dursun. Ya oğlanlarımız dinler, ýatlama gündemede. Ýöne nistaden men etjek saýşym Abdurrahman, goý şu taýda pelwanyň, o pelwan ýalyny artlan ýörekli bolup eden şol aýdymyny bilen diňläli. Owan toprağına uğrana yigit Beyizbedi oğlacak Üncüden nalli Owan toprağına uğrana yigit Beyizbedi oğlacak Üncüden nalli Hoşlaşıp dilini aydanla yigit uzun ayranyny ýadyna sally hoşlaşyp sedini aydanla yigit uzun ayranyny ýadyna sally ýigdiň gidenine seklay bolly Beýizgöwnüne başka bir hyýal geldi. Näçe ýyl geçdi-de belki donanmaz gülülügi diri. Lügi bilinmez
neçe yıl geçti de belki donunmam diri bilinmez. Bir yıl geçti kıyıdan yeka hat geldi. Ol ilkinci kimde sonka hat bollu. Bağışlay dedim, bağışlay beni. Karşı almak miyesin eden o seni. Bağışlay dedim, bağışlay beni. Karşı almak miyesin eden o seni. Yigit hatayı okap çete saylanlı. Olup geçen vaklar hakta oylanlı. Bu fikir oğlanı kayga gidirdi. Oğlan hatayı okap ödün yitirdi. Bu fikir oğlanı kayga gidirdi. Oğlan hatayı okap ödün yitirdi. Barca patron bilen avtomadanlı. Öğününün seyince yerine bardı. Yar iyice yara sizi yanlanmayı. Şeydip yaş eskerin ömrü sonlanmayı. Yar iyice yara sizi bolmayı. Şeydip yaş eskerin ömrü sonlanmayı. İr bilen görünür bir esker yatır. Yüzü yeri garvap elinne katı. Al katın içinde şeyle sırlar var. Sevimde utullum bağışla nazar. Al katın içinde şeyle sırlar var. Sevimde utullum bağışla nazar. Oldu mu? Sağ ol Azapman. Şu yerde men vara halmada vatandaşlara burada aydısın. Haydi. Şu oğlunun mertebesinin şeyle beyikliğini duyan men. Bu gepleşik duruşuna şol pelvan halmrad ve bağışlasağım olacak diye bunun mertebesi katı yukarı olmalı şu oğlunun. Adam kârçılığı yukarı olmalı. Tanımasaman bilyen duyan. Men heni bağışlan içinden mutunu aydan görmedim. Ben bağışım olsa benim bilyas gidiyadık tanıyan köpsünü yönü bu mertebesi katı ulu olmalı. Can sağ olsun. Göreceği olsun.
şey diyeyim, Yılmaz Nurhan'ın benim boşulayan şu fikirlere yüz yaşatın o. Adam gülüp oynap geçsin halkımızın toyuna yarasa, derdine yarasa şol yeterli. Dünya maniyanı bilen kemal gidipdi. Yani hem kişinin kalbine da şular yani nurana fikir koyular nelerdi. Doğru ayttınız son başılan içinde şular yani muhut gidiyen yok deyip yönetmen. Başara terden yana bir daha daydayım. Biz şu mahal şimdi gel şuunun ne hanaydı o tütse Türkmen payı ediyetinin geçmişi ve geleceğiydi. Yani geçmiştekileri başlan yankıdı esoteriklarından soň o döwür kompartiýany wasp edýän hor bolup aýdym aýdýarlar çykyp gitdi. Ballet diýdi, näme diýdi, hiç tat galmady. Inni bu kunun soň bu kun ýa-da soňky 36 ýylda agyp dönüp berildi we ýel nirden öwüsse şu tarapa ýykylyp. Ýa-da aman näme aýtdy? Familiýasy bar. Türkmen başı kutlu olsun baydagyň diýip. Aman Kadirov. Hawa, ene ona boş o şey o boş suyun goşuna yeme o berden adam dayanadar o kaya ketel böyle. Emma yeme bir aman Kadir şoňa aýdan indi son niýa söylenden son ya arkada kutlu bolsun baydagyň diýer. Şeref. Bolada wujdan ýok. O ölüm buyurun ýadygarlyk goparyp beýlekiň adyny ýazanýarlyk boldy. Men göwnüme şeýle. Bilen bolýan ýa şonu. Inne şol Kadir diýenim men internetde bolmuşan öňden çykýar Türkmenistan ýylerini. Indi ogluny ýetirip sokup dursa ondan indi bagsy ýatacak. Bu bagsydan pul ýatam üçin orta çykarlar bolsam. Bulary boşlukçylary başlıklı mokları ne edip pervan ýalygydyň men gapdalyna goýup men eski infawym ýol berjekler. Bolmadym bol. Ýöne ştaýda ýene de bir başy bar diýen andardan. Nurhan men bunu täzelikde açdym dogrusyny aýtsam. O da ünsüre matdym bir siýasat bilen dert alada bilen gassa kowa durmuş bilen. Men ýöne birden görsem, zena maşgaly ýaş bilemek men näçe ýaşym belki 30 sonun käden. Turup aýdym aýdanyny mertebesi göwresinden görnüp durdy. Özüne goýan mertebesini. Bir suwjuk ol bir ýyrs edip oturup bir jajat takyn özüne bedemen edip millete hödürleýän başy dälik. Esatyda aýdýan aýdymlaryň her bir setiriniň many bar. Burhan. Şu ýanky sen ýazýan goşgy setirlerdäki on aýdýan aýdymlaryna şol bar. En atasyna da ýüzlenende, garyp gasarada, ýene birine de şu ene jahan bagasy şol. Ene konsertlaryna orta çykyp şol berilýän muzlunlarda çağalara, ýetimlere pul paýly. Pul diýen başy padarky şol çağalar öýnäkere beýlekelere. Ene şoň ýaly çağda gowuldy diýenen onsoň men alpa geçip terjemehanymy öwrenip görendim bol. Muňa enesi ýagny garraja diýerdi kızlar batly. Kızlar batly bolup çykdy. Onuň şoň beren interwýusyny aýdylýar. Diýen zady näme diýer? Ben ýakçykam demede ýanky bir läle aýdyrdym, gadal aýdyrdym diýdi. Balkarlaryň ýemegin gowurýan. Şo taýdan şoň sesi formirlenen bolmaly. Men pikir edýän ödüm. Emma şol ýanky aýdyp ýolunda. Şo özgürlüğün berýän men dinläk. Enesi eline tutup diýme çarjy var gidip dur Gülşurnaly Janwan ýanyna. Ene Gülşurnaly Janwan şo Jahan Maşin, Jahan Geldiwan halifasy. Bilýärsiň ki ýanky Gülşurny ören agrys ýüzli bagşydy. Gülüm ýalmadyp peşerde çykşydan ýerden görünýär. Kahar ýerde de ýüzüne aýdardy adamlaryň ýa bir şlapaly bolmasa çekin oturandan näme.
O merhum ýöne bu ýöne şonu ne özüne halipa tutunypdyr zaten başı. Indi son aýdýan aýdymlaryna gaty ulmany bar. Men şonu sagladym ondan ol ýeme gelýär zarlap otururlar serediýän şo taýda etasan jenallar. O sizin deň duşlaryňyz onun ýaşylaryny hem sagladyr şo taýda. Etasy dinleýjidi şol o taýda manyly aýdymlar bar dedi. Kim ýazýanym bolsa aýtjak aýdymlaryny boşasyny kim diýýänem bolsa sadyny sadanlarym gaty ezber jeýle çeper elli ýigitler eken. Men dinläp görýän de sadanlar ol falşypka ýok o taýda. Hemme çyklaşlar ýaly. Ondan soň ýene de bir zat bar şuny ýankyby men size aýdýan şol bir şaher şiirlerle bir söz vardı. Yankı oturumdaydı da galiba ter goşguda bir tetrib bolýar. Şu ýüregime jump bolup gelýär, gamaýalyk ýa jowga pyçak gelip. Çogalýar diýerdi. Indi şol şahyryň öýet sözü bilen aýtsa diýer bir tetrib bar şiirali 5 telpegi bir gyňaja daňyp gitdi. Jahanmasy. Men ötpikirim. Şol yankı 5 telpekde gerek bolsa milyon telpegi gyňajasyna daňyp gitdi. Şol milyon erken etmedik işin ekrana çykyp aýtdy. Şol birje tetriň getirýän ol Göktepe galaty barada aýdymyna. Sen mirde yıkılmadı tuğumuz diye. Baydamız yıkılmadı dedi. Şonu goran gerçekleri ýatlaýyn diýer. Şuna düşünýän adamlar indi bilir. Näme üçin 10-njy ýanwardan ýykylan galamydy wepat bolan gerçeklerimiziň ruhuny olup getirip altyn jokdy ýawra sokdular. Ine şoň öňüne men talantynyň şoň batyrgaýlygynyň öňüne men başarýan jahan barşy. Erkek kişileriň iki aýdýany bar, asly Göktepe'den çykan şular ýaly o ýöne jenarlaryň içinde onun duýgusy bilen monument ýalyk durup duruşur ýaş geldi. Ene şon şü men size diýjek bolýanym erkek kişileriň içinde men hormatym owena pelwan ondan soň ol Anna Gurban bilen Berdenýaz bardy. Olar sag bolsun, jarlar sag bolsun, bar bolsa o dünýäde ene şol wepat bolan ýigitlerme o ene şular ýaly ýadygarlyk o ýemini ýazyp berdiler. Ene zaharam şu kun hanna salkyň söýgüsini sadan işläpdi. Ene men oda kan aýdardym da näzere ýeri onu şunu ýene bir gezek ýatly denýär. Hanra sen ýoklar wagtlyň aýdyp otyn diýdi. Ýok. Kızlar wagtym ozonlar aňyrdan gelýän däp bolup gelýän iň güýçli pedagogik mektepleri bar. Şol ýerde gurdan märi Nurhan şol ýaty deddomda önüp kösüp bulalyp oda niýasym kızlar wagtda deddomda bolan. Şo taýda ilim alyp çykyp mugallimçilik edip kızlar wagtda galanlar elinden çykan çağalan biri men. Ýa bolup işlerdiler. Şunu çelli ýadymda o hana Mergen Ataýew bar, mektep direktori. On başgalasy Nurjamal mugallim, men ene klas ýolbaşy. Ýene mugallim bardy, Zawut mugallim dip, maşgalasy Basar mugallim soň olar Aşgabatda göçüp gitdi. 50 ýyl geçdi, ýa 60 ýyl geçdi. Men henüýem şol ýadym onuň berem ılımy bar. Zamana ýolunyň öň maşgasy, kerwan maşgasy, ene kızlar batdy men aýdymsat mugallimim hem surat mugallim. Şu talantlar şu taýda bar, diýmek çok enesi görüpdir aktygyny, talantyň barlygyny. Şonu elinden tutup hany çärji bolup gidipdir. Ýogsam öz aýdyp berýär. Daýsym agasym halym mandyr sen näme üçin aýdym aýtmaly başda. Denem bir ekrany çykmady ýerde. Ýene aýdypdyr men şo diýen şu mesele. Ene şeýdibim akydip ene şu gydy, ene şu gelni, ene halkymyza sonwatyn hödürleri ýaly. Ene ömrü zok bolsun, görjekleri gowy bolsun. Şular ýaly adamlar bilen biz o täze Türkmenistanyň guruljagyny menne dol ynam bar. Biz bir şol baslyk giden musurlardan kalbymyzy arassalamadyk. Nurhan. Ene şu taýda söz aleminde avtomatdan ýokarda duran ýara sözdür.
Her bir insanın maňzyna da, kalbyna da, yüregine de jyp bolup girýändir. Täp türkmenne bir söz var. Tir yarası biter, söz yarası bitmezdi. Şu söz bilen aýdylan zady bir azajyk namysy bar, haramzada da öz ökünü böler. O barada gurun ýok. Ahyrda ýetdirer ýa-da. Şoň üçin galamyda bedam ýetip bolsun Nurhan, hiç açan bu okuzyma yetmedi. Ya düşünürmi, düşünmezmi diýme. Düşünür, aňry başy bilen düşünür. Şu marşyr alim ýogalyny 10 ýyl geçdi. Halk sulsa otyra şol getirilen. Ýöne şonu halka ýetirýän dinamyz kardeşleri ýok. Durdumu bir daha boldy inapty berdi diýdi Abdurrahman. Aşaýla ma bolýa maňa bir zat diýdi. Duruwer diýen ýaly bolýa. Inni Nurhan siz inni şu taýda döredicilik ýoluňyzy näçerde dowam etmekçidiňe şagyryp dünýäsinde ýa ýazyjylygym bir gapdalyndan alyp barjakmasyňyz siz maňa aýdypdyňyz geçmişdäki kederleriniz barady. Näme güne düşdiler? Sovet zamanyny näme bol? Ondan öň soň şu zatlar sizi alada goýýan ýa şu zatlar sizi kagyda geçirip taryhda galar ýaletjek bolýarmy diýdi. Türkmenin göç etmedigi ýok SSR zamanynda. Şol sany menkiler onun maňyrda bar. Men şuň halkyma bunu aýdyp beren, men garrejem, dädemiň ejeti boldy. Şol 80 metre ýykylan garadan bosup gaçyp gidenler bar, gumuň içine urarlar bar, bir bölege dağa giderler. Ene men kilen maşgarasy şu dağa gaçyp gider. Garrejem şu taýda bir ýerde durmuşa çykarylýar, o dädem bolýar, onun üstüne äri mollum, müftümi, aýalar ýene malya ýogalypdyr. Soň ýerde geçdi, gökde tawarsaň daýlamadyr diýen. Onuň nasat ýene kenne dädim. Bana kaka tutup yemjipdir. Katı vurdu diyordu. Sondan sonra onu kakar edip dağılamak içecekti. Dağdan, derelerden geçip gelipdir Göktepe. Olurum eğer edip şu tayda öğreyelim o Göktepe. Men son yurda varsa iyiden tapars ol adamın hem meselelerindendir. Men dadımda neştem zadım bilyan bolsam o tayda olur aklara madır beylik. Aklara madır şolum oturan yerini bilýän Göktepe könöki dälhanasyň gapdalyny baýyrda oturýardyk diýipdi. Soňra motaýdan göçüp uru diýaryp, uýardylar batda aşgawa sen hiç ýerde durmalar, düşmeler awtobusdan ene dädem şey diýip ýaşy täwelýänçi. Şoň üçin siz özüňiz kiraýçak diýdiňiz, senin kiler hana olup ýa-ma owany tarap ýa-ni göç etdiler, ýa-da bosgunçylyk etdiler. Näçe ýylyna geldi. Aýdyp berim soň kitaba geçirip näçe ýok. Ne bazda aýdyp berdiňiz halmada. Sag bolun. Ben redaktor bolsam aýtmaly orna da. O bir yüreğimde, kalbimde şoreýal bir beslen bir niýetim bar, arzum bar. Biziň ata-babalarymyz şol nemeler gyzyllar diýärdi, olar o wagtlar Krasna Armiýada gyzyllar diýärdi. Şol ak paçany agdaryp, ýa-ni gyzyl goşun gelip giýrenni gaty köp adamlary gyrypdyrlar. Ondan rasklaçywanie diýip bir zat başlapdyr. Kimiň eline maly bolsun, bugdoyu bolsun, artykmaç yeri bolsun, hemme zadyny ellerinden alypdyrlar da şo döwürde primерно takmaýyny aýdamda 24-25 ýylyň aralygy bolmaly. Biziňkiler men ene atalarym göçüp gaçypdyrlar. Bir gijede göçüpdyrlar da tohum tiýjini alyp bar çaga çuwasyny maly haly hemme zat bilen maly bilen sürüp nime akidipdirler, mallary bilen. Mallaryň çeýse gije sürüp akidipdirler. Onuň soň bulary neme keseldigi Awganistana geçenlerden soň. Awganistana geçýärler hem ne beresi bilen şu ýerde bir bütün o bolup oturýarlar ýöne bir kesel tutýar ýanky näme kesel diýilýär oňa? Halera. Gargay. Ha. Mergimi, gırgı mı? Şu gırgı değil yani. Bu kesel tutuyor da. Semayda liya.
Hawo, ondan soň men bunu iderlerle tek bilerin dolu haýsy keselligini ýöne şu ýerde bary ýa-ni ölüp başlaýan adamlar, geçen adamlaryň hemmesi bir-birine ýokuşýa konç keseller. Ondan şeýdip ölüp başlaýan, onuň owaň bir ýaşulsy aýdýa neme diýä meniň babama "Sen gitti ya jigiňe malla" diýä bir sanjak 7 ýaşlyja jigisi bar ekeni. Gyzy jigisi. Bulam oglanjyk bir 13 ýaşyndadım diýä-de. 13 ýaşynda şol owandan gaýdýa idine. Sebäbi ol size de ýokuşsa sizem ölersiňiz diýä. Türkmeniň tohmy galmaz diýä-de bärde diýä. Onuň siz diýä gidin idiňde diýä-de bir owatlar matadan nemede haltaçyk bolýan eken. Şoň içine de tapan tupanyň çörek aňyry bär atışdyryp berýär-de uğradı diýä. Gurt diýdi, ýene diýdi, kakadylar neme, malyň etimi bilemek näme. Şonu ýalatlar berip uğradı diýä, şu diýä murgabyň derýän boýu bilen niýe sypdyrman gitdi diýä, göni owa bararsyň diýä. Gelen ýerine. Onuň bular şunun ýörýärler, ol birjek ýörep suwun derýän aňyryny geçmeli ýer bar eken, daşlyklar ýeneler suwum güýçlak ýagat nemen murgabyň derýasy neme suwy. Onuň şonun diýdiň dadyny baragyň diýdin şermep neme petrakdir-de, petrak ýerinden geçmeden ýüzüp geçip bolanokda. Onuň jigisine arkadyna hop edip şonun ýabyň aňyryna geçip ýol boýy şeýip barýar-da gidýär. 7 gije günne ýol ýörýär. Piyada iki jigi. Şeýdip idine gelýär. Şonun şol oglanjyklaryndan bir topar nebere dörýär-de soňundan. Doğru. Şonu aýtjak boldum. Birem şol kesel derarly, şu ýerde ýokuşan kesel derarly. İkisiniň hem gözü gowy ýöne o gyzjyginiň gözü dymma kör boldy. Çağalykda dymma kör, absolutny kör boldy. Şu keseliň zeraryna, keseliň wagtynda bejerilmediginiň sebäpli gözü dymma kör boldy. Olam soň toňundan durmuşy çykarypdyrlar, onuň bir gyzjagy bolýar. O gyzdam bu gyzdan men 2 san gyz bolýar. Şeýdip şol gidýär-de tohumlar dörep. Ondan meniň babamdan 8 çagasy bolýar. Şeýdip tohum ýaýrýar. Gepin gysgasy şu barada bir benim ölmänken bir zat ýazasym gelýär. Bir roman başarsam, eger başarsam intak söz bermäýin, ýöne ýüregimde şoňal arzu bar. Men şonu aýdaýyn. Yetersiňiz arzumy da sen tek o orta ýaşada ýetek-de Nurhan. Halkara saglyk guraman berýän maglumatyna göre tek öňümizde pesenden ýene myrat keldi ile ýaşamal. Ana ýema Abdurrahman ýerni galdyrypdy. Mene göre otyn. Abdurrahman aýdyber. Oştaýda dinleýijilerimiz ýazypdyr-da. Goşgulardan bir näçe setirler ýene bir gezek okap berseňiz diýä, öz dilinden dinlemek gaty ýakymly bolar diýä. Olno şäherinde. Ana onu redaktor ýema Nurhan, onu redaktor hökmünden men ştaýda hukum hakymy ýöweli. Ýene de bir goşgy okap berersiň, onuň hemme joly okap beren orun alyr edip eşdigaýam kitaby näme diýilýärdi. Türkmeniň tamyaly häsiýeten bardyr. Näme haýsy goşgy okap bersem kem? Haýsyny sorapdyrlar Abdurrahman? Onu ne bilsin yazılmadıklardı, okumadıklardı. Tap elinizde. Onu ne yapası mı? Gönlüňizden gelen näme? Dolya bir zatlar okap bereýin. Gülkülü goşgy okap bereýinmi ýa gaýgyly goşgy okap bereýinmi? Dilelerine bagly. Gaýgylananymyz ýeterlidir. Biraz güldüräýin. Güldüreýinmi ýa? Mira bar uzorak ýöne bir. Bolsunmy? Altyn asyryň ertekisi diýä.
Halmada siz gurun verdiniz de neme deyip Niyazov sığır gölül sığır verecek. Mercedes Ve Mercedes maşin verecek deyip bir nemeden yerler var. Adamlar ağlap öwen nemeden her kapıda bir Mercedes durur, her kapıda bir gölül sığır durur deyip. Yine şonu men goşga geçirdim. Şonu kap bereyin onu. Hemmese uzak var yani bir kesir volyam o kap bereyin. Her gün meymire diyardın halka sözlep yalanını ekrandan paylayardın maşin sığır gölölü. Maşin sığır gölani. 34 yıl milleti kapladınız şıgarı halk entigem garaşyar şol gölölü sığırı. Kurdun mu altın asır, berdin mi gölölü sığır? Dille paylanın üçün galı sığırlan gasır. Mercedes dur hovluda, yağı bilen uğuluca, oyunlu halk ukudan, kanı maşin yağlıca. Bir gün batlı kıygırdı bir bennanın üstünü, nerede yumurtkan deyip alcırattı desini. Şeydip bollu ekranın piriştesi tilkisi, oncuk taptı oladı, sünnökörü ilkisi. Novutları uzallı, Gülberceğin pirişte, aklı gözü kamaştı, gelyen dürlü dürüşte. Duru bara yellenni, şahsı kültün döretti, oncukların golunu dostun düşman yarattı. Devamını mukaymaya olur mu? Yok, okan ne yapsın? Yok. Halmırada redaktör bolgunuz ara girmiştaydı. Onu duralım. Barını orta açsaksın. Yine hormatly yurttaşlar dowamyny etsek bolsaňyz şu kitapları satın almaly. Bu näme üçin diýip aýdylýar. Şu kitapdan geljek girdejek bir bölegi bizim şol Milli Halat Etiş Komitetimize Türkmenistanyň gelecekki hazinasyny şol beýleki işlemede harç ediljek. Yani şoň üçin aýdylýar. Ýogam şu kitaplary öz şahsy mesela puluna çykarylan Oğul Nurhan. Hiç kim şuna ýeke şaý kömek ýa-da berenak eden bolsak biz şuna diňe redaktörlük etdik. O zaman bäde Baba Muradov şunu çapa taýýarlady. Rahmet çekip. Bolly galym zaten çykdyjy Nurhan'yň özüniň halkyma diýip bagyşlady. Ýöne şol gonorarlardan geljek şu kitaplar birinjiden çykdyjyny ýygyny alsa hemen ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu yazılacak kitaplara yine koyulacak bir böyle pul var dağılını mene hadinamıda bir. Bizim yayam görülüştük, yaşa prosentlik bir tayda o zıgırlıklı değil, sevda oturanyali yönese de değil bağlayan yurttaşlar. Şu kitabı satın alsanız hem vatanı kömek ettiniz var, hem eski dünyanı tadil ediniz var. Bir iş adında balaryaly ýemani bu öýüňiziň törüne goýsaňyz, mihman gellerini okap berseňiz, ýa ýola çykyjanyz. Men şoň üçin geçen sapar aýtdym, ýene bir gezek görköz ýerinde görýän, penjeri ýöreýdim. Jübi mesal diýen boli, ana hiç kim gören adam, bilen adam, seni polisem saklajak, mesem biljek, bilen avtobusda oku, otluda oku, samalyotda oku, toyda oku, sadakada oku. Ene şeyde bire getirirsin mesela son şu formatta çıkardık yoksa şu iki kitabı bir soruyor patsa edip çıkardık olacak ama onun görmeyen yerde götürmeli olacaktı. Onun için o yorgunluğu göre ayak uzattı ya Türkmen bizim şu düşmanlığı tanımasın şu real formatta çıkarıyor. Yani şunun için yazılan fikirler o Gödyaş bilen Kaan bilen yazılan fikirler. Onu men size aytıp bereyim. O redaktör hükmünden. Olya inne aňyrlygyna gideli şu taýda başga soru barmy? Abdurrahman. Ya Nurhan siz bir zat etsin. Men aýtjaktym bir zatlar ha. Hani? Bugün
Qadirly vatandaşlar, mähriban illeşler, bugün bir lokan sene ekeni. Halbrat Seyunov'un bugün jubileyi. Onun bize minni fırsattan peýdalanyp gutlarlydyk. Halbrat da janyňyz sag bolsun, ýaşlygyňyz gutly bolsun, ömrüňiz has uzak bolsun, görogly ýaşyny ýaşaň. Bul eden tutan ýa-ni arzularyňyzam hemmesi hasyl bolsun, alyp barýan işleňizem soňuna çenni alyp gitmegi. Şoňa çennem janyňyzyň absolutny sag bolmagyny dileýäs, arzu edýäs. Ýaşlygyňyzam ýene bir sefer gutly bolsun. Sağ olun, men çok razımdan aýdym kandy. Bizde bizim biraz ekranyna horlap şunu kandy. Böyle seredin. Yani sağ olun öğrenmenler aýdan sözlerinize gutlugyňyzy elbette hemme kişinin arzuwy şol sany men ata watanynda dolanmak. Ol bir şu toprağın oğlu we gyzy. Watanymyňky pardymyzy, borjumyzy doğru dürüst yerine ýetirse galanda tiş. Bu horluklarym, kynçylyklarym geçer gider ýöne. Aňyrdan gelýän, tawaby gelýän ýol ýolda bar. Watan diýilen meselede taýda biriniň ýençesinde durup ýa giýip ýa ýatyp ýa gorkup ýaşan milletler. Şonsu bar. Men şu taýda ýene bir zat aýtjapdym. Seredin, geçmişi ýa geleceği barada gurguna da otursa baýerdi. Ene görýänizmi? Men Nurhan edebiyat tarypamyzy arap masraflaşýar, köp zady. Şol ýaşlarmy, ýigitlermi, alamy özler şol boşlaryny okýar, video roliklerini goýýar. Şolaryň akıtın cemlep halkımıza bir yerde ödürlep bilsek, ene şol ullukan işetdigimiz bardy. Ve avtomat satın almak gerekken, ol erzemi yıkmak için. Şu halka yeter ýaly goşgulary bir ýere toplap, halkymyzy hödür edip dursak, bir ýörükde satypany bilen şeýle onu oňaýly boldy. Men pikir edýän, şoňa halkymyzdan çagyrýan, ýazýan ýigitlerimizden, gyýylarymyzdan bize uğradyp durun, höwes bilen çykararsak, hani 2 ýyl bilen ozal konkurs elan etdik. Indi şondan soň ene adamlar ýazyp başlady. Ýöne geçen ýyl 25-nji ýyl konkurs edip bilmedik, sebäp çykdy, jymyz kän boldy, daşyndan gelýän pulum ýok ondan. Ýa-ni özümüz görmeli, kömek etmeli adamlarymyzdan ýeterlik. Şol üçin geçen ýyl Bayraktan galy belki şu ýyl bir zatlar edip biler. Entek ömrüde şekil ay möhletimiz var. Onun masraf ederse soň çykaryp halka hödürläli. Şol bayrakly ýerleri. Indi şu taýda aýtjak bolýan zatym bar. Ne şol aýtdyňyz da, ýani şol doglan göründü. Ýaşdyr. Men öz ýaşymyň arymlygyny duýmak, ýöne birak bokurda syýady mesek, olam kämürleýän bolmaşyny. Atak, huşumda entak ýerine gitmeli ýorumyzy, ýodalarymyzy görýär, bilýär. Sağolsun kardeşlerimiz bilen birlikde işläp ýörse, bar maksadymyz bir tarapy watana ýurda dolanmak, täze Türkmenistany gurmak. Şoňa da ýeter, nesip bolsa gitjek ýeri ýok. Ol anarkylar indi, olar indi müddeti ötdi ýa ýetdi. Şoň üçin ýurtdaşlar indi men olguna maýtdym şol saýlaw diýýärleriniň ana ýylaýdanmam boldy. Hiç kim, hiç tat gurnamanrym, geçirmenrim, özler onun mäsan garryny görkezip bir 30-40 tan bültenini ýaşykdy. Ýeme diýär Türkmenistan ilatynyň diýär 90 götürmede gatnaşdy diýär. Agdyn olup 7 milyon ilat bar diýän bolsa, oňa deň ýarty 18-den geçen bolsa, diýmek 3,5 milyon, 3 milyon 300 miň ula gatnaşmadylar. Oğlum uğruna bir tandır toğluğu ma yok Nurhan. Bir 100 sal bülten ya bayağı yok. Yine de sayılı geçirdik. Bula hali halkımıza veren. Son için vakti oldu bir de müddeti yetti. Bula ne bizi yüzümüze tükürüp ayak aslında palçık geldi ulup böyle. Oldu da yurttaşlar burada çıkıyor. Bizim özümüzün kimliğimizi görkelerin o dünyanın önüne beytip bit masarası olup görmeyelim.
gaz boýunça 4-nji orun bolýan bolsa insan hukukları boýunça 189-njy orunda dursa aşartdy. Ikinji ya birinji. Sağ bölümü boýunça da birinji. Afrikada akılı bizim hukukçy Türkmenistan'da akılı. Şu zatları biz verelim kardeşler. Ben bu ana edebiyat diýip başladık Nurhan, benim siyasata girdim. Onu ben edebiyata dolanayım. Seredin, bu şol. Şimdi ben kızlar batlı da. Şol çiğnim hani lakabım Kalmurat kızlar batlı. Sonra gördüm var bir kerde hani adın tutup dur Göktepeli var, Beherdelli var. Yani şular atıl familyanı da etmezsek bolsanız o wagtyň adını tutun şäheriniň welaýatyňyň oňa her biriniň hakyňyz bar diýmek. Şo topragy sizin göbek kanyňyz dökülen onu sizin hiç kim elinden almak diýen hak ýok. Ana Abdurrahman elini galdyrypdyr. Aýt ondan men dowam edeyim. Näme pikiriňizi bölmek üçin nemedem ýokdum. Bu taýda oğul Nur hanyma azrak näme wagty gyssaldy. Oňa oğlum bilen sawullaşyp soň ikimiz dowam etsek nähili bolar? Seydelim Nurhan, korkmasmy? Aýdyberiň Galmurada. Birden kıssagly bolsa çykaýyn. Biz size ursat, ana Abdurrahman aýtdy, siz öçüp bilen biz dowam etdirmez ýurtda söýlenen problemde. Diýjek bolýan zatym, şol üns vermedik şahyrlar, unutulan şahyrlarymız bardy Türkmenistanda. Hali başda adyny aýdyp geçdim, Bappa Göklem diýip, doglan ýurda topraklar bat, ýöne ýaşan ýeri, öldürilen ýere maşgabat. Son genial ýazan goşgulary bar. Şo goşgularyň içine birje tertir şol şiiralyň aýşýap jünk bolup ýüregiňe girýärdi. Şo bu harpyndan başlaýar bir emesi köp goşgusy, näçe bent, näçe köplet men pikirde 7-8 köplede bolmaly. Ýöne şoň içinde birje tertir bar. Birden boljak, bolmajak bolsa diýip. Bizim halkımızın bolur dip o anlat o ýanky şaýlaryny görkezip şunu satlaň menem satlanjak dip $2 manat $1 dip soňra many 26.000 manat $1 getirin haramdadan oýnan. Şo boljak bolmajak bolsa bolmaýan eken. Indi şonu bir şo goşgyň tersine urup bolmajagy bolurmaly. Men şonu arzu edýän her birimize. Bir ikinciden hemen hıvas bilen dinleyen ama olum oğudaşım tanıyan katnaştım diysem onu yanlışar yani on işleyen diyemezi idaresi bizim şol kafemizde 50 metre aralıkta şol medeniyet öyünü işleyen adi yeme aman şahir şöyle iyinçeden ýazybilýän dili söze çeper ýigit menden 4-5 ýaş uludy ýöne şumal ýok dünýede şey diýip aýtdylar. Men gördüm ogly aktygy çykyş edýär. Amanyň goşgularyny ogly bilen aktygy aýdym edip aýdýar. Halkym şunu şeýle höwes bilen kabul edýär. Şu aman geldi näçe ýazan bir goşgusy bar. Kızıllar batım şehir. Dağlar toprağına yalan gelmesi. Sonra aydım edip o aktarı kızıllar batım Kızıllar şehirim deyip. Eğer son koyuyorsun koymaktan yenin birce radaydı eniştaydı. Aman geldi. Çok adiyet jurnal burada gelýän bolsa kioska kızlar batda alıp kafede koýurdy. Her gün onun olum gelip arasında şolary kardondan bir gün geldi. Nastroyenisi ýok. Ay bulan diýdi edip oturan ýeşeni hem boldy. Aman ýema kızlar batın kadiýaty bar. Şolary ýaljak. O bir zat deplep dolabı mojokka. Ady rahmetkeşler sesi. Men ona gıybatkeşler fethi deyip aýap berdim. O taýdatda şo kompartiýa näme diýdi şonu ýadyýarlar. Ya bir kadam öldü gitti şol. Bu şäheriň problemi, adamlaryň problemi. Eger boloýundan marana on bir baş redaktory bardy. Ýa-da bu saýtda deýýusyňmy. Şol amanyetli şahyryň goşgusyny çap edene şoňa ýol bermejek bolup, köýdürjek bolup, şoň talantyny täsir berjek bolup, şonu bir pesgara düşürjek bolup,
ya Şahir Amangelli aman istedi. Onu da men 40'tan geçtim on men nähil ya Şahir bolýan Murat ağlayjak böyle şu qatarmy. Beytip adam ene şu kemsedilen şün şol adam yüreğine urna bol olsam men de bilýän döwrümde entek bol bilemez sağlygyna derejede ýöne şo neresen kän horladylar. Ýoksam ol gıybat kesler sesine redaktordan ol edebiyat sunugatı baş redaktör bolmaly Aşgabatda o kıyatalar men Türkmenistan'ı katı seyrep gördüm. Şunun için aýdýar. Ondan şol gıybat kesler ses gadiyadını Türkmenistan'a döwletiň gadiyady da ol hökümetin. Şol hökümet bilen şu hökümetin peçatını organ bilen suutlaşan ýekeje adam şu bütün Erzerum taryhyny hemen şuna çel olmen şol ýemani ýanky şol zahmet kesler diýip gadiyadynda sesinde aýny şäher sowetyny eýle beýle diýip ýalan maglumat berýärdi. Menem ol suuda geldi. Onun suud karar çykardy. Redaksiýany günäkär bizden ötünç soramaly. Jerime hökmünde 10 rubl tölemeli diýipdirdi. Ay kabur boldu 10 rubl, 7 rubl müňem der. Esgatyda adalet diýendi şo taýdy. Eger kanuny beýil baglap, şola bile dikse göçsem ýurtdaşlar. Bolmajak iş ýok. Hana kızlar bodan halky soran aýdyp bererler. Ýoksa onlaça edara miting edip Yankı Zabastok edip yol başçılarını çalıştı. Şolun biri vardı şol gıybat kesler sesi ýazana. Ýogdamsa zahmet keslen sesi diýip ady bar agul. Barlatam işçilerin şäheri. Tarçylaryň şäheri. Etdimi ýok. Ýöne şo taýda Amangelli enersany men nerese diýýär ýok bu dünýäde aramyzda. Köýdürdiler talantym. Sen gel kän oturardy bilen kafemizde görüşürdik. Ol wady ýokarky restoranyň gopçy Murat Öre, şol oturardyk. Çaýsy içerdik, aýdyp bererdi şolar ýaly. Olam men şo döwretçiligim bilen Murat tanış bolmadylar. Men oňa ýa-ni oturup boşu kanadyma däl bol. Ýöne şeýle ýeti talantly ýigit bardy. Şoň ene ýadan bir goşgasy bar. Ol ben yüreğimin hudesi. Eger men şu taýda näçe ýaşap oturan bolsam men gulagma hudy bolup esdiler. Her doglan önümde de şonu diňleýär. Şol eme Abdurrahman şonu senden şonu haýyş edýän. Onuň eger ýerlikli bolsa uğradypdym. Aktaklam men durmuşyma başlap 3 minutluk video rolik ýazapdyrlar. Onu goýup bolýan bolsa goý bolmasa da Almyrada o taýdaky aýdýanyňyz 10 rubl neme däl, o taýda agit poýuzdyň tekerine daş goýupsyňyz ha. Gonç Bäşimowmy? No. Manyly bir üýtgeşik adamda teret taýda bir setri bardyr şol ýakşyralyň aýdanyny bedewleri gazygyna aýlanan ýa Türkmeniň her bir öýüniň kapysyny gazyk bar gazygydy bedew da kylgydy. Ene bedewimizden bäş atarmyzdan kılıjymyzdan elmeden anan karamdadyr bizi halk hökmüne çuguna düşürdiler. Ne men şonu aýtjak bolýar şu taýda. Goý han gördüňler näme bar? Hani? Atmadan dinletin mene bildiň dinleýärim günne bol. Şulaydym öz ogamyň gary gözükleri üçin, gyzlar badym gerçekler üçin, mert ýigitler üçin. Babam Amanyl Amandyň sözlerini gyzlar badym gyzyl galam şekerim. İlerin
içine Sennetmesen şehirlerin içine Arzum akbalım kanatım terim Kızlar vadım kızıl kalam şehirim Sen şemali Güze hatam tayın saçağı yali Arzum akbalım kanatım birim Kızlar vadım köne kalam şehirim Yigitlerin pervalıkta saylanayır Bedevlerin kadağına Oşuların gelse kalktı oylanan Yaşlık yalı soğulmasa bakarım Kızlar vadım kızıl kalam şehirim Seni tüydüm bir karı özleleni Seni tüydüm bir karı özleleni Sen tüymektekken emsitmedim bağlani Oğul ahir yeşitmeyin nalani Sensin benim şığırlarım getirim Kızlar vadım kızıl kalam şehirim Oğul ahir yeşitmeyin nalani Sensin benim şığırlarım getirim Kızlar vadım kızıl kalam şehirim Yeri Şahir aman gel adıma kurban Oğuzuma veren oğuduma kurban Ataşlı kalbıma bir temsin derman Şanına ornunlap destan yazarım Sensin benim şığırlarım yeterim Kızlar vadım kızıl kalam şehirim Yeri. Ay, sağ ol Abdurrahman. Yine in olu soğudım şu. Böyle yurdumdan doğduk depemden gelen aydım. O Halmira dağı bu tayda sonra geliyor da. Ana Hani? koşullar okadık, zat ettik yöne. Sizin edebiyata uzak adam değil diydiniz. Sizin koşullarınız kaçan okarsız diye. Kim diyar onu? Yazıptırlar mı? Aycahan Hanım soruya. Ha, bolar Aycahan Han. Oduluma bir kerde okap beripdim yanlış olmasa. Hani hazır Nur Hanım'ın kitaplarını bir yüzledeli şiiralin ama koşullarını yenen bir düzeltip bir olarak kitap edip çıkarmak için maksadımız var. Onu görüp istemeyen kilerim. Çıkarsak bir kitapça edip o yadıyarlık dersin. Öyle var. Okar ne için yok gerek bolsa. Yani ben 1995 yılda yazdım da insan koşuyumu. Mazarına daş dikilli oyan enne Türkmenim deyip şu tayda nokta koydum. On altılama formatta terde yazılan koşular ağır koşular olur. Yanları mantatta diyor. Kıyın yazılı bolsa. Şondan sonra ben yazamak. Bir yönü sol yemeğini olur. 4 satır olgun yazıp verdim. Neyme? Ne hürmet var ne neyme? Ben de pederli oğlum kutlayan Türkmen ilim milli pederli oğlum diyor. Şu Peter başka yok. Ya sen çıkıvatır o dörlütörden şoları bollap bilsek şoları yeme yetirip bilsek alıp giderler. Türkmen ne talant değilim zat coşup dur. Bir yaligit Abdurrahman Türkmen'in her bir ocağına çıkıp dur dene hanım. Talant. Yöne şoları yok
yol verilmedi. Yol Talant verilmedi. yeköze rol oynanok halmara o talandy Şurada, bir çeşme bilen neme talant bir çeşme onu ýolukdyryp goýbermeli. şurada. Indi şu ýolukdyrmak temasyna geleli halmara daga. Hani bu? Dinleyijilerimiz hem Aýşa Nur ýazypdyr. Bayramaldan 10-njy mektepden taryh muallimi bardy, gyrmyz muallim diýerdim diýe. Aha. Gyrmyzy Berdiýewa. Menem pahyr bolan gymmatly muallimiň adyny tutup geçesim geldi diýe. Yani hakykatdan hem şu bir talant diýilen zat ýeközi işsady yaranok da hiçbir işe yaranok. Şu muallimler men pikirimçe bar nemene öz üstüne almaly. Sebäbi şol talanty bir ýere urukdyrmak ýa-da bir okamagy höweslendirmek, ýene näme etmek şu muallimleriň elinde men pikirimçe. Gatı doğru. Gatı doğru. Sağ ol Ayşe. Eredin. Niyenim doğduk depeme dolanıp gelmeli olýan. Sebäp ýaşan ýerim görüm zadyma aýtmalylar bir taýda. Şol Kızlarbatda şolar ýaly däp destur bardy. Ne mesela muallim ýa klas ýolbaşçy mektep direktoryň uçurumlary ýa-da mektep gotorýa kim okuw berýär onuň muallimler üýüşip toýda tomukda ene ay menne şunça okuwçyň şu üniversitede girdi, instituta girdi, teknikuma girdi. Şu birinin öňünde o aýyna şu begençilen aýdardylar ene alan alımlaryny öýde çağırar tüwelemedi. Bizde o döwür para peşkeş ýokdu dogrusyny aýtsam. Soň dören zatlar Balkana olur ýa-da soňlandy. 80-nji ýylyň ahyryna olur ýokdu dogrusyny aýtsam. Ene şu ondan ýa kıyaslar ýetişýär, ululýa, eskerlige gidýär, oglanlar gyýlar, soň öýlenýär bolu şular toýuny ilk wagtda şol genalji gidenni, kejebe gidenni şu muallimiň ýa klas ýolbaşyň öýüne soglardy. Ben bilýän zadyma aýdýan. Ýa-da şu toý bolanyny ilkinji toý açmak haky hukugy enatara berilýär. Ýöne şolun ılım atasy, ılım enesi diýip klas ýolbaşyny ýa mektep direktoryna berilýärdi. Ine muallimi goýulan hormat şol. Ýogsa men ýaşlykdan çilim çekip muallimi gördüm giýip gasardym çilimmi. Şol ululanda da şoň ýaly muallimiň ýanyna ýerine çilim atyp otursaň näme bar? O edepsiz diýjekdi. Ne? Şolar ýaly gymmat basaly mugallamlar bardy. Filaly hormatly. Köçeden gelýändir görüp öňünden çykyp ýaşly ýaşkyçy çağalyň enesi atady salamlaşyp hal ýagdaýyny sorardylar. Ogly gyzynyň okuwyny bilimini şu ýazylýan zatlar görýändir, deputasyň işi bu mafiýa. Hakykatdan şeýle. Indi men ýok den dostlarym bardy. Ana men bir partada oturanım var, onun amadı Güçvelli Kutluýevdi. Aşgabatda şol institutun zawjymy, dekanymy, on kiçeti bardy. Täşeli Kutluýevdi, bol appozisiýada durýar diýmede agdy berlikde. Ol şonu bir ýazan zady bar, 89-njy ýylda. Bizde ingilisler basyp alan bolsa, o orada ors gelenlendi. Ene. Ene, aýdylanlar 89-njy ýylda. O neresiň gepleme diýaletleri zanytal bolsa bolýar. Ýöne şol döwür eýfariýa döwür diýip biz aýdýar. Her bir adamda maksat bar, isleg bardy. Aýdyp bilýärdi öz sözüni. Perestroika döwründen aýdýaňyzmy? O perestroika, şu perestroika bolunsaň men deputat bolmagy mümkinçilik halk men saýlar. Ýogsa ikisam kommunistik garşymy dakdylar. Ýöne halk alyp çykdy. Hakim bolumdy da şoň ýa. Şadam içinden men saýladylar halk. Soň öňe Moskwa kiçik boldy deputat boldy, o tada akymy işlerine kalbyrak şotak goýuldy. Onuň görüp miýasyň gähreti ýarly soň men ýogumy ýanmaga başladylar. Ay bolýar hiçden geç ýaşy diýe görel nähil bolýar halka da düşünürse wagt bolar. Abdurrahman ben ýony gynanýan zadym 2-3 nesili ýere sokdular. Üç nesiliyle sizin nesilinize yaşayıp belirler. Näme görüňiz bar Türkiýe? Din çalma gelmeli, çağalaryňyzy elinden tutup. Birin gel pohur ryhyna salamallar, oňa munafik milletlerде türkmen bar. Ýok, gaty erbet zatlar şolar. Men şoňa gynanýar.
Ol kim näme wezipede oturdy, näme iýipdir, ogurlapdyr, ana Dubaýa gaçyp gitdir. Olaň ama depesinden ana Eýran bomba ýagdyrypdy. Erti näme boljagy näme? Ya olaň bulan ogurlaryň neberilerine nesip edermi? Bilem sonra. Sonçun awan, oğlum kandan başladık. Yine siyasete girdik. Sonra mı? Yo indi şu düşen günlerinde muallimlerin eden goşanda oldu da aýdyşyňyz ýaly kimisi övdü, kimisi nemetde arşa çıkardı. Ýöne şu zadyň hemmesem arkasında siyaset ýöredilýär. Şoň üçin siyasete giräs. Ýöne şonu deýinmän geçip bolan ýok-da. Hakiki. Yalnız yemiş tarafı şahirin o koşasan aydanda olur zatip bilen attı. Ama şun provada ya publicistikada berden den ya mene vatan dönüyor. Payediyen koğu tarafısıdır yurttaşlar. Yadın koşu yadın. Yok ne şol wagtky ize dönüp nemetsegem şu agzy birlikde wagtaňyzam ine şol wagtam izerlanyp gelýärdi siziň şu taýdaky edebi eden çıkışyňyz bolsun, başgasy bolsun. Hemmesem şu neme watan düşmany diýilenmene bir zat takylýardy da. At takylyp izerlanýardy. Yarlyk takylýardy o. Şiiralin tırnağı vatanlarını hükümet şuna diýmedik poky ýok. Urmadyk peçady ýok. Ýöne şonu ýazyjylar goramasyny saýydyny çykarmadyr. Ýygyna gelende ýene şu goramada şol. Dep o eden jenaýaty ýok. Şeňmi? Şu taýdaky surat şonuň kitabyndan bolsa gerek, dogrymy? O şu kitap mende bar da şol. O 94-nji ýylda çykan kitaby. On Moskvada bir yeme çıktı. O Biberdaki, Şveçya'daki 96-njy ýyla çykardy beni. Poladaky bilen biri. Yine özbek kardeşimiz var. Enim diýip aýsam bilen diýem näçe bu taýda 30 ýyl beni atnaşyp ber. Olam siýasatçy Birlik partiýam Şumaly ýol başçysy Özbegistan. Ama öne şol bilen bileşip beni şiirarynyň goşgusyny şu taýda çykardyk. Onsoň Türkmenistan ýandy. O çok şu goşum mende indi kay polodyň ýanyna gitjek şonu bar bolsak men arhiwinden alır. Men köşe kemede pazar bolan ýanan bolmaly. Ýöne şu taýda polot bilen şunu çykardyk we o isyan ýaky ýadgara kadýardyk daý bir şeýle bir küçük öwüldi bir ýaşyly ýumşak halkyny edip else kömek etjek ýa-da soň ýadan goşgularyny çykardyk. Ýöne görem okuyňda ýogyrak etdi alanlar. Oşon üçin o Cüwatalyny eplini wagtda mesela çepler açylýar eken. Emma benim çykarandy hem inçejik hem bir şedevr bir kartina. Ben böyle bizim aşağıda aydılmalı adamlar atları katıkan sonra tüyşerleri var. Bunlar yere soktular. Sadece burada da hiç çok böyle yani delegerlerini bir sonra vardı aydımçılığı vardı da aydı var Türkler şahirle bile. Gülşat Gurduvana biz biliyoruz. Ola yema Anagul Gurduvan o birileri. Kişiden var Gülşat'tan kişide. Men son aydımını İngiliz dilini aydayan 3-4 tane aydımını men yemede Niderland'da dinledim. Aha. O kafede hava. Görsem. Sesem çoğunki. Geynüvem Türkmen'inki. Onun ben soradım. O yemesi eyesi yarım Ermeni, yarım bilemek. Onu Ermeni katmışı var. Dedi, hava dedi, sestiriyon ki Gurdova, o Gurdovan küçücüğü dedi. Onu neydi, hava sedip dinleyerek ustaydı diye Niderland'da akıllı. On näme sesi biraz ýogynyra. Ýa-da sesinden ýogy. Ol orada dergerli bar, şu mahalanyň meşhur Azerbaýjanyň aýdymçysy. Şol ine orada dergerli bir ýylda Orsiýetde şoň çykyşyny bir jaýdymyny şol diýip istedim diýen aýdymyny 200 milyondan gowrak adam öldürdi Orsiýetde.
Orada ödaydı bir yıl 2 ayın devamını dünya boyunca şun hem yemeden şu bir ayda mını ya böyle kaydımlarla bilmem 3 milyardan geçiyor diye görülüyor. Ana. Yani için bizde şu Gülşah'ın küçücüğünü çüyredik koydular. Men yazdım ha Gülşah'ın yemeden sakifasını. Bana ol kurban onu orlu beylekisi orlu tapağı diyor. Talantlı adamı öldürmek gerek değil. Hiç yerde adı yok. Çocuğa kıydım ben gördüm. 17. yılda olur olimpiyada deyip o 2 sene vaganiyet kat medallarını şu tayda aydımaydı ya da 2 sene ayarlığı. Han şoğuydu. Arnavul. Men size bolon hormatım katıbılı etmişim. Şu tayda Arnavul kurduğa yüzde. Benim şağalarımda sizin aydımlarınız bilen hudula bilen bulalım. Ne yapsın kıydım da beyt hıyanet ediyen. Uğratmalı. Kendinize daşarı yurda çıkış etmez. Nerede şuma yok? Şuma taraf bolup durda. Men islemedem adım tutmalı olur da jahan maşy tutmalı değil men. Edi oturup iyi şey hormatı halkın bütün siylerini alıp oturan adam adım tutmak bana bolanat mı? Erti diyecek hana harmır adam şu arkasını tut diye. Men arkasını tutamak, men talantını hormat koyan şoğuydu. Gayratını çatsa çıkarım şuna Özbekistan'a, Kazakistan'a, Kırgızistan'a, Azerbaycan'a türkü dilli bir aydımı döredip versin. Kene yigitler, kıyılar, şu tayda yazıyan, koşku düzüyen, gülleyen muzikantları var. Yine bütün yankı merkeze adiye Türkmenin adım götürecek kıyısı. Öz ağrıslığı bilenim, öz mertebesi bilenim, öz durnukluluğu bilenim, vatan sevgiliği bilenim. Yani şu neden o saçı ütülüğünü kahraman veriyorlar ikisine de. Onun üstünden düştü oğlunun. Hani bunlar yani şu an başta gururun ettik de pervan mağarada. Gül yal sesi var. On çalyan gitarısından o vardı mı? Bütün Avrupa halkları, Amerikan, Afrikan kim düşünüyor gitarı. Gitarı düşünmeseydi. Ol olsa gitarını ağladı batıyor. Söylüyor. Ne yapsın şeydi, biz talantlarımıza hormat koyuyorum da o yankı yallıklap görülür. Hani atma avrayım, kahraman mıdır, demirçek takınmalı yani birine gitarı soğut ver yani beylekisine akar diyor. O atlarını tutu oturmayın, bu ülkün adını tutma adamı nasip kararlarında. Ediversinler hizmetini. Yönü diyecek böyle yanında adım şu talantları bir kolluğu vermeli, kömek etmeli, yardım etmeli. O dünya tanıdın Türkmen kimdir? O hatta var Nurhan bunu şu bizim Türkmen karlarımızda Bukhara karşı satılıyor yemede Avrupa'da. Yani şu Türkmen halısın gelinin kıyının elinden çıkan ne pislatları adam berip bilen at. SSR zamanında şu halı Bukhara'dan geçirilip Özbekistan'ın üstüne yeme import ediyorlar. Bizim importun bazamız da mı çıkarma? Onu mağdum ne olur? Biz kaldı 4. yerde diye. Ama Nurhan gelen bolsanız hoş geldiniz aytı verin. Milletim size karşı batıydı. Estiler ağa sesini. Sesim var ya mı kovuy? Şimdi geldik şu mahal. Benim şu fırsattan faydalanıp meni okudan muallimma, kılaf yolbaşıyma şu yerden dir olaydır. Allah sana ayette dir olaydır. Men şuna salam aydiyan. Adı Akçımal. 10. mektepte marşetlerinde. O meni okuduk dey. Kılaf yolbaşıyım dey. Yani sağ olaydır. Her ne ayette dir olaydır. Göreneşten bar olsa salam aydım men adımdan. Olmuşan aydayım yadımdan çıkmaka. Berekellah. Ne şeydir? Ne okuvçularım öz muğallimine hormat koymalı. Şuun kim muğallimine fiday diye. Titide kim hormat koyacak kararınızı. Bir daha bizim nesilimize yaşar. Yaşok diye. Size kim diyerler onu? Bir Amerikan çetinin barı bilersiniz mi? Şuun para horluğunuz bile. Şuun yallıklığınız bile. Ha? Ay utoruldu. Öyle ben bu bayramçılık menneti yeme Nurhan söyleyeme bu unsur astıklı Yusuf çok könek suratlı bir yerlerden tapıştır yeme emeli an ispurtun intelekt suratları dirildi yani kellere. Amşam görelim ne? Bir 3 minutluk rolik var.
Abdurrahman bu kardeşlerimizden, yurttaşlarımızdan gördüm. Belki içinde gördüm, tanan var. Tabii yani. Artık bir Avrupa'da yaşayan köp görünüyor. Yani. Ben deputat var. Oho. Doğru. Evet. Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только груз, мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только груз, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться, пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам и пью их горькое лекарство, и никому их не отдам. Мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам и никому их не отдам. Мои года, мое богатство. Если скажут мне века, твоя звезда, увы, погасла, подымет детская рука. Мои года, мое богатство, когда-нибудь наверняка подымет детская рука. Мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука. Мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только груз, мои года. Tüveleme. Yaşlar ot yağlı diye mi? Bunlar deme suratların değirildiği ne kadar. Canlandırıyan eken. Ama şu mağaz ben arzu ediyen nasıl yurdun içine sapara tayısı değirilseler şu kurban olan ne mi diyor ki? Doğru. Ne? Kutlu olsun yeni de bir sefer. Sağ olun. Kutlu olsun. Hanım, ay, Yine de 70 yıl ardı ediyor. Yine de 70 yıl. Ay yok bu be kakkargan yası gerek gelir. Kadımız vaktinde barmalı yerine varsa yası. Yurda gideli çaltırat. Ondan sonra taydı neymi berliyen mi oldu? Bu şu yaslar hakimet başına gelse şunu görebilsem ben başı armağanım yok. Nurhan ben son
Oraya Yaşlar Komitesi'nde işledim de. Bir yaşlar vardı, Türkmenistan'ın yaşları vardı. 90-njy ýylyň may aýyny ýöreýte karar kabul etdirdik. Şol ýeme ýokary Soweti. Şo boýunça ýaşalan bolsa, ýaşlar bay bu hökümetde ýaşy 45-den 50-den aňry geçen bir adamym oturmaly. Eger şol geçen bolsa, bizim proýektimiz durmuşy ormaşan bolsa. Yani görýän bolmady hana bu nany çeksen ýaşyllar häkimet başynda. Bular ankat asan hemmesi. Şon üçin buna ýurda barsa nesip bolsa ýanky ne pikir edýän parlamenta teklip girilmeli. Ol men pikirim elbetde eger deputatlar halk bolmasa gerek bolsa referendum mutlu. Şu hökümet ýol başçysy indi biz parlamenter respublikadan urjak bolsak hökümet ýol başçysy ýa-da premier minister bolmaly. Çok inkarlysy 60 ýaşda bolsa. Şonun agryk geçmedin bu. Onun agryk geçdi, ondan başı çaşyp başlaýar. Bular onsoň ol aktyk çoğulugyny aladasy ne diýär? Bular diýinçe aljak beýni sagrylşy, bedeni gowşaýar, öňkü aktivligi ýok, dünýä höwesi ýok. Hany gyryp durlar, 100 miňlap adamlar. Hemme tarapy hiçbir ýüzüne ýuwmaýan. Aladasyna da wepat bolýarlar hany 18, 20, 30, 40, 50 ýaşly adamlar. Şular hemmeden SSR yıkılanlar şo aslyk boldy da näçeýler. Şo taýda özleri iman ismen ay bizden nesil galsyny bir çağa ya iki çağa yasalan çağalar şo döwrünkene şunu öpýär. Orta tarapyndan şol Ukrainadan şol Türkmenistan atrana sany sajagy ýok. O kim jogap bermedi bu? Dogry. Näme? Vatandaşlardan kan ýad etmeli, ikisag adam bolupdyr. Ay koy bolsun, notan bir kimizden günne günasa çıkıp dursun. Şunu ama saatlıklı haber şu ikinci kitabının çıkanı onun yurttaşlar aýdýar ýaýratmak üçin iki ýerde telefon goýulyp biri şol porşan telefonda beýlekine mümkin goýdurlar Abdurrahman ondan kim o tap ýüzlenmän kyn görýän bolsa maňa ýurtçysyn men ogrady. Olar. Inde Şaltyras onu şeýle halmyra daga. Sizin ýanky näme etdiňiz bu taýdaklara söz diýip oturmaýyn garalara näme diýerler diýeňiz dinleyijilerimiz ýazypdyr. Häzirki ýaşoklara garşy ok diýmeli diýerler. Ýöne indi biz soragym şeýle size. Häzirki poeziýa bilen näme diýenlere baş salışýanlara diýin. Şolara bir näme diýip bilersiňiz? Ýema Edebiýat, sungat diýen nämelere? Birdat barda şol edebiýat diýilende men bismillah diýip şey diýin, elime berilen kitap men 6 ýaşda harplygy öwrendim. Ejem bilen dädim, olup harplygy maňa şu Mahtumulyn kitaby bar. Ilk döwür ol 50-nji ýyllardan 40-njy ýyllarda çykarylan bir goşy bir tarapy ýanky Kiril, ýerme harplyny ýadyly, beýle tarapy Arap basmasy. So bir goşy iki dilli. Ondan şu kitapdan bir goşyny okap berýän bolsam ol maňa 10 köpük bererdi. Olun eski kinoteatrda gitdiň ýa bir gap marozna ýetdi. Ondan sonra taýda düşünükli sözler vardı. Men çağı bolamsam olum Mahtumulyn goşgulary sözleri gadymy dilde ýazylan sözlerde köp. Onu solar baňa düşünüp berdi. Men şonu galan sodatlar, men silagym, hormatym, onu amala nefes okap berdim, görüp elbine aşagyny biraz olalımdan sonra 7-nji wagty müňwergije de we onu okudum. Onu bizim ýazyjylarymyz başadyr derýa istedi näme diýdi. Ýa-da berdi Kerbaba ýa-da Nebta romany 3 tomda. O karada ýok, o ýaşyl diňe şol ýa-da sahypa sany berilýän bolmaly, pul mu gonorar mı? Ulrak bolsa ýa-da bilen ýazypdyr. Mene şu 3 romanyň birdiňe owaň şeýle şäher bolupdyr, on sany wyşka bilen. Nebet wyşka başga hiç tarap ýok, on bir povestde de onuň kitapda da ýerleşdirdim bolýar. Ana sonuç ýaly adamlar kitaplarını okudum gapdan. Ýöne men güns bererim dünýä ýemesi näme
edebiyatı. Esasen Fransız yazıcıları, Amerikanlar, İngilizler, ofisörler geliyordu da Germanya'dan ve Ankara'dan da hatta orada bazı bibliotekler. Eserkide orada da şeydi. Solurdan öğret oka. Diyecek bolyan dağıdım. Ben edebiyat bilen, sanat bilen içki dünyasından tanış. Ondan çok yukarısa hatta değişten doğru. Ne sonra dedim, komitet başlığımız var, medeniyet komitetin başlığı. Maya boydalay meydi var. Şeyde sanıysak bir medeniyetli ondan. Olam çok hep de bir gedek, iki gedek çok yani opera, tiyatr çok bir katnadık, görürdük, okardık, dinlerdik, katnaşırdık. Artistler bilen, köpüsü bilen. Ben her bir adam ödüne göre adam bilen katnaşıyordum. Ben o görürüm, hem yani gülküde oturup barına Nur işka var. Yatları adamda atlarken diyecek bolyanım. Hani şu kurunu ikisini ayırıp verdik. Hani pelvan var halmaradı. Zahan var geldiği var. Zahan maası deyip kaçına adı var. Hani sol adını, sol gotunu münasip derecede hormatlamak gerek. Halk bol. Mübareklemek gerek. Yol başlar şular o nedin o eğitim durun, beydik durun, on adım tutun, on adım tutman. Beydik adamı beynisine musur koymak gerek ki. Ben sonu aytsak böyle yazıcılar mı şahir diýäňiz mi öýdüňiz? Şahir bolsaňyz halkyň agysyna aglan. Hana alyň ala meýdany. Boş ýaty. 35 ýyllar. İşlen. Yedim. Nämşin ýok. Hemmemize deňe şo toprak. Bizim watan öňünde pardymyz bar. Birek öňünde pardymyz ýok. Ýurtdaşlar. Şo borjy bir iýdili, düzgünli ýerine ýetirelim. Bolmasa bolana. Ol prezidente niýe kasam için esker gulluk edipdi. Erti ona götür katıp çıkıp gitti onu, ol kime kasam içmeli. Ya gerek mi solur yani haram kasam. Vatanı, halka kasam içilir. Diýip söküp bir zat öpmeli bolsa en atan mazarının öňündediler o. O ýaşa trapkasyny oşanyň bilen näme watan diýilýär. Ona ma halkyň oňdan zaty däl, men ýene bir gezek aýdýar. Şol siziň baýdaňyzdan millet. Onu getirip halkyň boynuna taktı Niyaz. Biz şol görem zagym saýlam zagym. Ortagyna talyp geldi. Ýaşyllarly ak baýdak ýa gök baýdak getirin bolsa näme diýerdin? Onu kabul edýäň. Şo baýdak halkyň depetine galgap durka hiç asan siziň depeňizden diktatura gitmez. Ene menden sizene şo wesiýet ýa nesihat. Bu görden otur ben. Ol bir kargınç, bir halkymyzyň köýdürilen ömrü bir nesiller, 3 nesil öldürdiler. Ne? Bolyan zatlar, ýurtdaşlar. Şimdi bollar bir akylymyza aýlanaýly. Göresin, hani şol içinde somada işler var. Gollan beýrek. Ol gidip kim futbol koşu çağırıldı, o tansoyuna da aydımaydı. Bir topar beynamızlar. O yaş çağırların ağzırı otuyorlar, ol getip näme diye, müngden mir diye mi, näme diye mi? O alt barcısı var. Ona gönü, nebtadu duyan boynundan asmalı haramda. Yaşıyıp näme familiyeti? Ya yaşım. Ana sor. Boşunsuzlar da haramda. Boşun mu ormanı? Ay o çok deme. Orwan ula aşırı bolan mümkün. Ay gününe yani kızıl olsun bir işe aydıptır. Agit koşun. Borçlarını görýän aldığından hayranlardan başından oturup binahil dälhanlyk diýen. Bütün manam ekrana çykýarlar. Hana indi täzeýene bir programa döretipdirler. Olar Türkmen sabrarlayan men yalançı da. Dünyada näme bolsa aýdan öyle geyni urjak ýyllary oglanlar çykary o bir materiallar diýär domoda däle onu aýdýan zatlarym bolýan ýemede diýär Tanzaniýada diýär tozan turupdyr diýär. Sen Marwel aýatyň tozanyny görmäsňä halkyň. Näçe sen şonu aýdýan? Tu ýok. Almanyda
Hiç eger üstüne dokuk geçerdi mehkemetliğimiz eydiydi, hormatlığımız beydiydi. Açılığım cevapkarçılığımız vardır. Durun ente. Halmara da. Oh, Bu siz bağışçılara isat diye oturman. O bağışa pul töle oturan pul kim töle otur şonu soran. Pul onun Hı. Kreml'den gelýär. Onun registrasyasy Roskompazorda neme bar? Ha. SMI diýip ýöretde hasap alınan o. Yok elbette. Şular şu maha bana şu kursun içinden ötün yıl haber verdiler. 20. yılda. Şu maha Türkmenistan'a 30'dan gowra dörlü mass media Rus dilini gürleýär. Ya ortaya propaganda edilýär. Yine SSR zamanı çağdan dolanıp geldi. Şu öl kulçuluğuna çıkarmacak bolup elini ors kadrları yetiştirmeli. Bundan 5 yıl odan Xitay kadrlarını yetiştirmek için yetişmeliğinin Xitay'a uğra diýdiler. Onun şu pandemiýe boldy ara kesildi bilemek näçe spesialist taýýarlapdyrlar. Yok dowam edýär halmara da o. Eder ýuwaşlyk bilen. Çağırışlar dowam edýär. Dün gördüm bir gülkül çağırış. Abdurrahman yemedi ya. Türkmenistan Plan Ministerliği, Hava Yol Ministerliği yeme uçurmanlar için kurs deme oku konkursa kılan ediyor. Kim var Türkmenistan'ı reaktif samaliyot uçmadı. Sağlığı yok halkımızın sağlığı. Ben bu arada 90. yılda raport verdim. Bir Türkmen hiç açan kosmonavt bolup bilmez ya orbita çıkmadı. Sağlığı yok. Ecetinin karnından kabileyen zehirlenen çigit yağdığına yan bağlı çiğişe. 2024 ýylda sizin aýdýaňyz tasdiklady ya. Mikronutrient neme barlykları geçirildi. Hava. Şonda 3'ün biri gan yetmezçiliği var. 2'nin biri vitamin D yetmezçiliği var. Hani olgun Hayat Han'ma aytıp berdi. Ilamızdan çıkış eden. Yani ilatın daha şoğuzda sardığı çağı yok. Sizin Balkan nemeňizde, ýylyňyzda o taýda güneşiň aslında vitamini bol alıp durmaly yer. Şo taýda da şoň ýaly. Hava. Yana da sağ olsun marly dogalymyz gel. Yemede şu kızlar batta gadanjykça şu tarp yerleri öýleşdir. Gök ak imi tekmäni öwredip durýar ben sarwalamy. O zaman bu taýdaky ballymlar o bästan kel toplaýan ýerler şol asyrlar boýy gezip berer. Ekmäni, dikmäni, suwurmany, oturmany bilýän millet derler. 90. yıllar, 91'de geçilene niyaz görkezme veriyor. Balkan velayeti boyunca diye näçe ming tonna paht etmeli. Ay onu kovutsan haydi tarafını yere sokmalığımı ne daha ne yapmalı. Paht etmeli. Ay ben dedim şunlar yığınacak pastayı. Kızlar bakın bir apteğin nakı yeme vata da yetmez. Onun için azarı rastlayamaydım. Ben kabul etmedim. Gaydiyansam bir pasta normasını sorun. Ya o topraklarda kavun garpı dümekliýärdi, ýerde ýetişdirilýärdi millete. Horuşluk böyle. Ben şunu ýaldyr. Oh. Şöyle bir soru gelipdir. Towşan Esenowyny tanaýaňyzmy? Hawa. Towşan Esenowa edebiýatda haýsy orny eýelýärdi halmara daga? Ýalňyşmasam olam senzurada ne bolmaly diýe. Seredin Towşan Esenowa ine şu taýda öýdi ýok we benden adam aýdyly. Towşan Esenowa 70-nji ýyllaryň ahyryna bolsa gerek ya 77-mi 78-mi Moskwa gazetinde merkez gazetinde çykyş etdi. Türkmenistanyny türkmen janarlaryny edýärler. Şu taýda onsoň şu galyň marada ýene de ol ýol başlaryň äsgermeýänligi barada şular ýaly onsoň görünler bol komissiýalar geldi. Daha şowda biri bardy. Hem o sosyalistik Ahmed'in 3 gödek kahramanı ady ýazmasyna onu bilýän we kardeşlerim. Şol ýeme kalkawlaşlygy o kalkawzatlar o goly hem gyrnagy. Adam hasabyny görmeýän eken. Ha? Yok sen ol marly men aýdýanym daha şowly. Azılgül maradana. Ana şey diýip düşünýär. Yo erkek kişi. 3 göbek kahraman.
Köçeden gelýär bolup bir ýanky ýas göwreli gelin tamdyra ýanky çörek ýapdy diýär. Onuň ben üstüne hem neler sen näme üçin näme bäde pastada da çörek ýapdyň diýip. Amma näde çörek pişirip ýa-da son taýda akıra bir gada da akıra ýetip bermekçi diýdi. Men saňa ruhsat berdim pasta meýdanyna çykmagy diýip ýa-da depik goýberip ýa gelin tamdyra ýykyp şu taýda ýany bölýär. Şoňa şu derece ýetdi Türkmenistan 70-nji ýyllaryň ahyrynda pasta kilýän ýerlerde. Towşan eseni wa şular ýalydatlara garşy durup çykady, o taýda bu taýda aýallaryň hakky üçin, denallaryň hakky üçin çykyş eden adam. Ene şu taýda Anna Sultan görgülüne ýatlamaly bolýar. Olam şol dünýä garaşy boýunça bir demokratiýa üçin, bir Türkmen halkynyň bir durmuşyny üýtgetmek üçin, biraz şuraya baskyp aslyndan millete çykarmak üçin göreşen adam. Ol öýdüni, ol ýa-da akademik Andrey Sakharov bardy, bilýäňiz ýok, men biljekler aýyny. Ýa-da atom ýaragyny, ýadro ýaragyny döwreden SSR'de. Soň many şol öýt çykyşlar üçin göz tutaglygyny, öý tutaglygyny Gorkyda ýa Şumalky Nijni Novgorodda öýüne saklady. Çykarma. 89-njy ýyla çeýdi. Anna Sultan gördü, öýdüni şu ýanky Andrey Sakharowyň ýanky okuwçysy ýa-da aýdaýly İdina götürjüsi diýip hasap eden adam. Özüm şahir, onun oğlu bolýar, Anna Sultanyň oğlu adyna Robert takýar. Näme üçin Robert diýilen söz çıkarsaýdy, halkymyza düşündirmeli ýeri bardy, men onu bilem sen aýdýar. Robert diýip Anna Sultan Orstiýetde şol hormatly fiýlagly şahir bardy. Robert Rojdestrowski diýip. Şoň hormatyna oğlunyň adyny Robert takýar. Ýöne bir taýda o şahsy durmuşyna giýip bilmezdi, gerekemde ýöne o çağa kakady kim onu sorap oturmagam gerekkä ýöne şol şahyryň hatyrasyny oğlunyň adyna Robert takýar. Anna Sultanam şu halkymyzyň şu gelin gyglamyzyň şu gelin gyglam ejeleriniň mamalarynyň hakkı üçin göreşen üçin därsanada süýredilip berdi. On iksani mesela ağasam sağlık kekilip aman kekilip bana aşgabatda tiyatrda işlep ber ölünçe. Ana hökümete hizmet edip. Ana jigilerim ana Medbekirowda bir otogda dälxanada gabar berdi. Ene Türkmeniň bolşuzy. Ene kümsükligi şundan gelýär. Ondan bir şey edip bersek näme garaşmaly? Niyaz ýar gelmezmi? Elbette gelir. Başta geleni o halktan bok tutuşýar, onu men size şunu aýdym. Hakykatdan öler ýaly gorkýar. Kölegesinden tiskinip berer. Çöp diýip. Son Marin şol döwürki gelmezek hakimi, vilayet hakimi Urwan Miras Oraz samolyotda gelýär, Neftdağdan Aşgabatda bolup Niyaz çilimi otlady. Şu aňyrdan algak gelip aýatyn tutýar şeýdi. Saparataç külün tutaga taýyndy. Azmam soňol. Ondan şu gelýär men bizde şu masada saparataç diýmeden asmandan gelýär. Hudaýa gol öýrak geldi, siz bizim peýgambermi diýär. Ene buğduna siýip bererler, ene Mekke'ye gitýär, hacı bolýar, peýgamber bolýar, ondan onu bilen bir dini nädip durjaksyň? Şeydip bular halky dini inancyndan jyda düşürýär ýa daşlaşdyrýar. Ulan batýarlar din. Kim elin garlysyny ýazym ştaýdy. Men güwa geçen bu dünýede de o dünýede de Gurban Gulum dölü we tohumy hakykatdan Hudaýa inanyp pek kalply Mekke barıp gelýär diýip ýazyp adyňyz familiýaňyz doğuş kagadyňyz bilen bilen bilip galy. Suratyňyza goý. Gayratyny çatýan bolsa. Ýoksa mu Mekke'ye gidip o taýda pul töläp daş alyp, on daşlap bereni daşlajak bolsa hama şeytanlar. Ana Aşgabatda Gubbol köşkde atalagy. Daşlan gayratyňyz bar bolsa. Bolmasa da beýdip ýok zady, bolmajak zady, bir özüňizi ynanmaýan zadyňyzy
halky uydurjak bolup, onu taýyklap, ne görüňiz bar? Halkyň talandyny siz o gelejegini gömüp oturýarsyňlar. Ola näme dip näme aýdyl? Doğru ne diyor para oğlum çıkışınla. Halkımın çökörün iki adam var olsa bir muğallimlerdir. Muğallim mektepte, muğallim institutta, muğallim üniversitette. Siz çökördünüz ya para, peşkeşe, bir topar, hinnu eline katkı, diplom dip beren bol. Hani olar oti, kimsi var? Çıksın biz bilen karşılıklı çıkış etme. Gayratı var olsa. Yok, bula hemme miskin sokor. Ýeňseden mesela haýdy işgärden sordyk, ikisinden biriniň ady Muratdyr. Abdurrahman. Bular şu taýda da bularda talant ýok. Bir milletçil gorkup beren adamlar aklyna ýene sen dermanyň bir ýemesine degene aga. Ýa-da şolary tabiň bolýan men hayran hali. Şu wetsede şolaryň hiç hanaty ýok. Bar bolsa men bular hiç biriniň gününe goýmaz. Yani bular görüýtük etmeýän bolmaz şemel. O Germaniýada goýýar, bir haramdadan birin 7 döwlete wekil etip goýýardy. Siz tarafa diňe miskin gelip neme dip bilerler, haýyş edip bilerler. Hawa şu arada geldiler, sapara kimde gitme gelendirler. Bunlar gelşi ýalydyny çykyryp goýberdiler. Alın kökağınızı yiyin çıkın gidin diye. Karşılanan derecede hem devlet derecesinde parlamentin başlığında, premier ministerlerinde, ministerlerinde olur. Yani dediğin hulluklu var da işleyen. Ben sonra adlarının başlıklarından duşlanırdı. Ola bir de canım eden aklı, şuları yazıp böyle bilik koyundu. Demek milliyet anırdan kimle gelen. O boy merdivan yani o gelini uğratıp durlar ovadan geldi. O kreden berdi o bunlara aşık maşuk bolacak var. Haberi yok bu tayda kanunun işleyeninin. Bolýa da indi. Ola indi. Sonra var mı? Sonra yok. Şoň üçin menem kän bir uzatmaly diýjek boldum. Bolýa ama Gözel Gownuň Abdurrahman Taýyp çağıran üçin şu birak sesimim gowlaşdy. Özüm doğulan günümden bolansaň ondan men begenýän zadym mene ikinji kitabym çykdy Nur hanymyň höwri köp bolsun, galamyň ýetip bolsun kardeşim. Vatandaşlar kitaplar berdi, men telefondan goýýan şo taýda emen aşagyna kommentin birini goýdursun. Kim bäri çaňatjak bolsalar men oradan kitap. Birinji egzemplaryň bar, ikinji hem bar. Bolar. Ya onda Sonra benim hoşça şeyim hem vatandaşlar sağ olun hem ben tilap hormatlap gelenimiz üçün dinleriniz üçün 2 saatlik gepleşýümiz. yok. Sağ olun. Siz de yine bir sefer yaşlarımda mutlu olsun. Ömrümüz Sağ olun. olsun. Abdurrahman Bey'e de sağ olsun ayken. Biz bilen oturyan üçün dinlep. Boynumuzun borcu diýeli. Öyle sağ olun vatandaşlar. Böyle sağlıklı olsa Nur hanım size de üstünlük arzu ediyor. Vaktal görünüp dur bir işiniz kendir. Düşünýän birine mi işimiz yeterlik görünü. Bir gün näçe hoş haber bolansaň bu zatlaryň wagty ýeri bar. Bolýan Abdurrahman senem sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Yurttaşlar hemmäňiziň ömrüne sağlyk.